ilçhana öňüne barmagy ozalym garşydym, häzirim garşy, ertirem garşy. Men şu Türkiye Respublikasynyň ilçhanasynyň agynda protest mitingine geldim. Men şu ilçhana öňüne barmagy ozalym garşydym, häzirim garşy, ertirem garşy. Men şu Türkiye Respublikasynyň ilçhanasynyň agynda protest mitingine geldim. İlçhanaň öňüne talap edilip barlayan yerden men şu Türkiye Respublikasynyň ilçhanasynyň agynda protest mitingine geldim. İlçhanaň öňüne talap edilip barlayan yerden men şu Türkiye Respublikasynyň ilçhanasynyň agynda protest mitingine geldim. Bu maskara var, gördünüz mü? Bular var, Türkmenistanyň terkinde maskara var, olu işlemen adamlar. Bular öz işler bilen meşgul olanoklar. Hakyky yerleri bilen terkine maskara wazçylygy. Assalamu alaykum hormatly izleýärler, men jurnalist Allam Rahim. Bugün 2024-nji ýylyň 10-njy oktýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşýäne başlaýar. Bagyşlaň adamlar. Kulkym zaklaýlar. Hergede görümde ýankyn. Ýankyn men ýahap otyrgan. Gülüp otyrnödüm. Teorumda adamlarym geň ýani şaýatlamama da näme üçin gülýänimi düşünenoklar öden gülüp otyrýan ýanky videony tepleşdiremde wa. Indi şol heredim, şol bana görensiň demlay, şo Hamra Seyniň kanalynda telefonyň murdaryny aşyryp eline plakat alyp arada 2-nji awgustda ödem diýince alşuny Türkiýanyň ilçhanasynyň öňüne bar ýa, Stockholmda, Şwetsiyada. Indi şol Merdan Muhammedowyň hamala şol deportasiýasyna protest bildirip şo barada maglumat berilmegine hem şoňa özüniň nägilik bildirmegine nägilik bildirmek üçin bar ýa-da indi ödem hamalany şoň üçin barypdyr. Ýöne diýince alşuny bar ýa 6-njy gün. Gadyklanyp gördüm da kalendarda 6-njy gün işlänok. 6-njy bazar gün işlänok ýanky ilçhan. Gotary karawulma. Eline de hiç il hatam ýok, dine ýanky plakat bar. Bolýan sen bardyň ilçhana bardyňmy? Ilçhana ýüzlenmejekmi? Oý. Eliňe bir zat taýýarlamalysyň, bir ýüzlenme. Ingolmanna bolýar şwed dilini sen bilmeýän bolsaň, ingliz dilini bilmeýän bolsaň, türk dilini bilmeýän bolsaň, ýa sen orsça ýa-da türkmençe ýaz bilýän. Berk bolýandyr. Bu tamtyk näde gaýtdy? Ýanyna gaýdym durdurup video aldyr ýa. Olam näme üçin edýär? Gözi üçin edýär, näme üçin ýalan edýär? Ýani bu aladasy ol Merdan Muhammedow hakynda maglumat bilmegem däl. Ol Türkiýe garşy protest bildirip olaň üzüni çekmegem däl. Oň netine şunu ýaly bir kameranyň öňünde durup, soň YouTube kanalyna şey dip goýup atşot hata bermek üçin öz nemelerine. Teoriklerini hem şoň tamaşaçylaryna inha men bir iş edýän, ol iş edýän ýaly görkezmek. O sen barıp o taýda olar bar, o duran garawul näme üçin durandan bilen ol. Soň baňa sırtyna diýip ýoluň aňyr uzuna geçiripdirler. Böget bolup durma diýip polisiýa çağırdy. Onda hat dermeden, gepini düşündirmeden öňe plakat alyp elinde durup türkmençe gaýgyran, o taýda duran o garawul bar, ol yerli, o şweddirmi ýa bir haýyty bir migrantdyrmy, bir edem arap ýurtlaryndan bir ýerinden gelip şo taýda durýandyr. Hiç şoň netijesi ýok. Şoň baranyň ýüzlenme gowşurmasaň, gepini düşündirmeseň, näme üçin geleniňi hem düşündirmeseň, özüň kimdiň hem düşündirmeseň, eliňdäki plakatda näme diýeni hem düşündirmeseň, onu düşündirmek üçin iş güni barmaly. İş güni barmaly. İlçhana adamsyny çağırmaly. Resmiýetini çağırmaly, iş bärini. Çağırmaly, eliňdäki haty gowşuryp düşündirmeli. Ina şoňa men bir protest bildirýär. Menem plany, özüm plan topardan, plan ýurtdan. Awa biziňe men ardım, şu taýda ýalygy okanda şoňa reaksiýa bildiriň. Bir de jogap beriň diýip kontaktyňa mörketmeli hemmeler. Hiç zat ýok, bular bar. Ine önem gürleseň, ol hamala 30 ýylyň ine töwede ine biziň opozisiýoner bolup ýörüşimiz ýaly. Olam indi 30 ýyl töwede şol işlemişin. Awa diktator rejime garşy güreş işin nemişin.
Ýöne hat ýazmagan bilen ok şol adam. Şol adamlar gepini düşündirip haýsydyr bir dille hat ýazmagan bilen ok şol. Şo proseduralaram bilen ok. Bar bilýän zady näme diýseňiz-de, göz üçin bir tomaşa gurnamak. Göz üçin tomaşa gurnamak. Bir iş edýän ýaly edip görkezip hatawet bermek gora başlyklaryň önünde. Bular şoňa öwrenşen. Bular ol işlerine de aňyrda gyzlar badyň meri bolup işlerine şoň orunmatar bolup işlerine de bular barşa başaran zady. Tawetde gurundan başlap. O ýanyna keýlik ýaşuldy bar. Olaňa mana bar başarýan zady şol. Göz üçin bir zatlar. Samyrdan bolmak, iş edýän ýaly bolmak. O bir zatlar başarýan ýaly ýöne başarjaňlygy. Görkezip bilmeýär, başarýan ýaly bolmakly başarýan bolar. Başarýan kişi bolmagy başarýan. Ölerim dilleri bilen harada ýaly. Ýöne şular ýaly ýöne koýda gerek gelen ne de? Şolar hat ýazmagan bilen ok, hatyny ýyryk gowşurmagan bilen ok, näde edilýänden bilen ok. Ýöne bir göz üçin bir hatawat geçmek üçin şu halkyň gözüni boyamak ýa özüne anan ýany adamdan gözüni boyamak ana onu başarýar. Indi hereden otar maskara wasyly gördüňiz dämi? Arasynda men bir tekeşdirýändir. Şol ilçanaň öňüne barylmagyna men diýe odalam garşydym. Häzirem garşy, ertirem garşy diýe. Öyle mana göni ilçanaň öňünde dur. Indi on aradaky ýanky görkezýän gepim nirden gelip çykdy? O nirde diýdi bana. Bular şuýna Sapar Klimov ikisi ýaşaly bolup, daşyna birden jüýjeler üýşürdiler. Ýanky bilen kimdigini bilmeýän ýören jüýjeler üýşdi. Da şol 2020-nji ýylda. Şoň baharynda birden jüýjeler üýşdi. Bilen köpüsine düşündirýänçe bular şolon kimdigini bilen okenler. Bilen men ata-babasyna biledi, bilen men teýne biledi. Bilen men ýurumuna biledi, o ýurduň içindäki eden zatlaryna çenli biledi. Nädip ýurtdan çykanlyklaryna çenli biledi. Bular hiç zat bilmeýän şo çağırçy şo bir ýörjen şolaň döwründe ýörjen bolup soň kemale gelen adamlar bular görmeýän, bilmeýän, soň bärde görýärler. Aýna bir talykatly, bir iki tane ýaşly lok edip burun edip otyrlar. Halkyň alada ne diýän ýaly? Bular güreşýän ýaly. Bular adalatsyzlyga garşy ýaly. Aňyrtyna bärsine ýetmeýän barşa bir şey diýip tagdym edişip. Ondan soň adam köpüsiniň göz açylan soň indi gören bolsaňyz başda ýadyňyzda düşýän 2020-nji ýylda bolam töwereginde näçe adamlar bar. Şo bir kuşdan gepleşik edem soň ýetadan amjam men gepleşikdim diýen. Ýene käbirler düşündirdiler bular. Soň jynlar ganýalar dargak gidendir. Indi şo taýda iň bir beýnisizleri galdy. Iň bir beýnisizleri galdy, ýagny sektant dinarlar bolar, bir dine uýurlar, köre-körelip bilen şey maňlaýlaryny urup madol edip şey. Ana şol iň bir aýby gadymlary, o şey ýapyşaklary, ýatyrlaryny beýnisi işlemeýänleri, beýnisini içem ýankylan nemesi bilen propagandasy bilen manipulasiýasy bilen dolup şondan çykyp bilmeýän oturanlar galdylar. Bu toron sektantlar ora dini sektantlar. Hiç da düşünüp bilmeýän, beýnisem almaýan. Bolýan olary biz Hudaýa tapşyraly. Indi ýa kremýa gaýdyk gelýär. Bu gepine. Ýanky gep nirden gelip çykýar? Men ilçanada diýemin. Odalan barylmagyna garşy diýe, barylmagyna ilçanaň öňüne. Häzirem garşy, ertirem garşy bolar diýe. Buna şo döwürden aýdaýyn da, indi şolar şo ýa basmylla başlady, bular göreş diýen bol bir zat diýen bol. Şondan bäri şu öýleriniň başga haýsydyr bir topara degişli adamlar kimdir biri şu janlaryny riske salyp şu protest şäherlerine geçiren bolsa, niye şu 20-nji ýylyň başlaryndan başlap protest şäherleri mewjap başlady. Bilmeýänlerine de madyr men täk görkezem käbir suratlary, faktlary görkezem. Şo döwürde bular aýallygyna şu öýlere edip bilen oklar. Bular guramaçlyk ýeten ok beýnisi ýeten. Öýler şonatlar edip bilen ok. Kimdir bir şonu edýärem bol bular näme etdi? Bular olary gollamak bilen hem däl. Olara iň bolmany dil ferisi bilen bir aýdaşlyk bildirmegem däl. Gaýta aýallygyna näme edip bördüňiz? Beýtmeň. O taýp barmaň, bu taýp barmaň, şoň bilen meşgullanýarlar. Bulara seyredime, bular näme beýdip berler, näme ilçanaň öňüne barıp ýoly baglap berer, päýatçylyk berip berler. Näme bular aýrapordyň içine soňa baka, ilkä biziň adamdan bu öýleri
Tabii ýagdaýda ayağa kaldır abi. Tabii ýagdaýda ayağa kalıp İnşallaryň öňlerine ada çykyp başladylar. Öýlerini tek adamlar öňüne düşmäke öýleri guramaçylykly ýagdaýda men äge şonu görkedeýin-la şo suratlary. Guramaçylyklarda biriň adamdan biriň ara öýleri şoňa guramaçylyga başarnyklary ýetip, ondan soň aktivistler çykyp başladylar, öňüne çekip başladylar käbir başarnyklara adamlar. Ena şu taýda Google'da İngilizce ýa-da orsça ýa-da türkçe ýa-da Protest of Turkmenistan Activists Türkmenistan aktivistlerin protestler diýip ýazýan bolyn, şyk ýa birden suratlar çykmaýanam bar. Şo döwürdäki suratlar ine şular. Ine görüňine eller bataýdyna Balkan, Daşowul, Ahal, Lewap diýip ýazylygy. Şular nirelerde geçirilen protestler diňe Türkiýanyň içinde däl. Kipr, Orthiyet, Amerika, hatta Azrail'le da Türkmenler tapılıp şo taýda da eller plakatly şo döwürde 20-nji 21-nji ýyllarda proteste çykdylar adamlar. Esasen näme üçin çykdy şu görgüller bara? Näme üçin çykdy? Ýolun ýapylgyşy. Ýadyňyza düşýär şu pandemiýede ähli ýurtlaryň hökümetleri raýatlaryna iýe çykyp evakuasiýa etdi. Ýani evakuasiýa diýmek şo taýda galyp ýol ýani işini ýitirdiler, rad etdiler, edara kärhanlary ýapyldy ol pandemiýa sebäpli, karantin sebäpli. Ondan ýygyna wagtlaýyn baran adamlar boldy käbir ýurtlara, turist ýokmyn. Ýygyna gaýdyp bilmän oturýarlar gallylar, bir giden çykda çykyp gaýdy. Şonu bütün dünýä hemme ýurdun, hatda Demirgazy Koreýanyň hökümetine çeýin. Iň bir diktator ýurtlaryň hökümetlerine çeýin, öz raýatlaryna iýe çykyp, şolar ýyllaryna alyp gitmek we watanlaryna dolamak bilen meşgullandylar. Ata watanlary iýe çykdylar. Watanyň bardygyny görkezdiler, döwletiň bardygyny hem şoňam alady edýäni görkezdiler. Diňe bir ýurdun hökümeti alady etmedi şo wagt. Diňe bir ýurdun aýdaýyn, men ýalňyşam şu taýda adamlar. Diňe Türkmenistanyň hökümeti ilat bardyr, daşary ýurtda Türkiýede 2 milyon ýaly şo wagt näretmi maglumata görä Türkmenistanyň raýatlary gally işde gallylar sebäp bir giden kärhanlary ýapyldy karantin sebäpli. Adamlar hatta ýere çörek tapmady. Bir-birini çörek taşap başladylar. Ýmit taşap bir-birini gollaw berip başladylar. Hökümet gadyklanmady, ilçana gadyklanmady. Jaňa dibem gadyklandyryp bilmediler. Üstesine biler näme etdi bu hökümet? Haramlady hökümet. Kimse bir-bire kömek edýän bolar raýatlara hayır sakawat diýip pul ýygnap, wada edip ýmit ýygnap ýaýradyp başlanýar şolara çäre başladylar. Ine bayram Allah alayhim hatta üýüne adam baryp oğlum ana en esas aktivlen bilen bayram Allah alayhim ýene bir kuşdan soň töwüründe adamlar boldy. Oho öl kiýselerini pul çykaryp adamlardan hem ýagdaý bolanlardan pul ýygnap şey dip himaýa edip berýän. Hökümetiň adamlary üýüne baryp oğluňa sunýaly hökümete garşy iş edýär diýip o taýynyň o enatynyň ýüregiň çyşyr gader gorkudyp sunýaly näme diýär şuň öňüne aljak bolýar. Ýagny birek minde gollamaklyň öňüne aljak bolýar. Bular näme diýär? Bir halky öz halkyny garamaklyň uğruna çykan ýaly hereket etdi şo döwürde. Indi şu işleri edýän adamlar taň öz boluşdy bir aktivistde urulýar. Ondan indi bu ýagdaýda da adamlar gahargada düşüp protest bildirdiler. Edil şo döwürem edil ýaňy pandemiýa başlandy döwürem ýadyňyza düşýän bolsa şol 2020-nji ýylyň martyndan Nowruz bayramyna bir giden raýatlarymyz, onlar şu raýatymyz alkogol içkisinden zäherlenip Türkiýede öldü. 60 bolan adam öldü şonda. Onda da iýe çykmady. Türkmenistanyň hökümeti hem ilçanasy ne konsullugy. Bulam adamdan gahargadan oýurdy. Adamlar öz ölülerini we dogan garşyna jesedini ýurda dolap bilmediler. Pandemiýa döwri bolsa bolsun bolýan adam ýetip o taýda adam pida boldy. Olaň jesedini getirip bermersin ha. Oňa maladat etmediler. Jaýlanyşyny maladat etmediler. Her kim görgüller şo döwürde şo kynçylykly şol pandemiýa döwründe karantin döwründe şykalga tapyp şolar jaýlaşdyryp öýler çykdasyny çekdiler. Ýa-ni bilen ýurdun içinde apytypan ol mary bilen ol Lewapda esasen Lewapda ýa-ni boldy. Onda da Türkmenistanyň hökümeti öz ilatyna kömek bermän, ýardam bermän, ol ýylaryny ýitiren, bir giden emlak ýetgilerini çeken adamdan, bir giden janlar, bir de bolan adamlar. Olardan habar tutman bilir näetdi? Bu haramzada gurban berdim hökümeti. Olaň üstänşeri Lewapyň üstänşeri geçip o Özbegistanyna ejir çeken, şu apytypany ejir çeken raýatlara kömek edýär. Kömegini hödürläp şo taýp kömek geçirýär. Maşinleri bilen. Bir de maglumat geldi ulawlar
Lewabın üstü bilen şo taýda kösenen adamlaryň üstü bilen geçip gidip Aşgabatdan zatdan gelip o Balkandan uğradylar. Humanitar yardımda. Öde ustanak raýatlara kömek berýär. Ina edýänim şu diýip izdivaç etdi Türkmenistan diktatory. Buňa da adamlaryň gahar geldi. Ondan üstesine de yankı ýollan ýapylmagy. Ne girip bolýar, ne çykyp bolýar? Adamlar ondan gahar gadaba nime dip diňe bor Türkiýede yankı hanan daşary döwletlerimizde de ýurdun içinde Lewapda da bir näçe yankı yerlerde etraplarda adamlar ödeleri üýüşüp näýilelik bildirip bir öýdürüşli protesta çykdylar. Gorkmadylar. Indi şo döwürde birek biren gollanýan döwürne bu samsyklaryň şu yankı maskara barlaryň topary we tapar bilemek. Bular öz toparlaryna halat ediş topar diýip adlandyrýarlar. Halat ediş komitet diýip adlandyrýarlar. Öňlerim şular ýaly iş bilen meşgullanýan adamlara protest bildirip alyp şey diýip beren adamlaryň işiniň öňüne böget boljak bolup başladylar. Ýagny Türkmenistanyň diktator rejiminiň edýän edil şu hereket ýaly herekete başladylar bular. Goýa gowunyň bolmasa aňyrdan mehemeden görkezme gelip ine şu Türkmenistan biziň rejiminiň edýän zadyny edin şo taýdy. Şu bolýan hereketiň öňüne alyň diýen ýaly görkezme gelden ýaly boldy. Şonu edip başladylar. Kim protesta çyksa, ilçanaň öňü bolsun, konsullugyň öňü bolsun, başga ýer bolsun, aeroport bolsun, ýene bolsun. Näme edip berdiňiz o gorraň çekin gotaýdy. Otaýda näme görüňiz barmy? Ilçanaň konsullugyň öňüne gotaý barylýan ýerde, näme ýerde? Na şo baradaky şo döwürde diýen hedlerinden ine Halmat söýnüň ýanky şo böleg alynan ýeri bar. Ana şoň doldurak görünüşini diňlen gepine dönsürim diýen zady. Yani sizde yemede halkın diye köçelere mitinge çıkma, ilçihana ya da aeroporda varmağını diye karşıdınız diyordun. Men şu ilçihana öňüne barmağa odalım karşıdım, hädirim karşı, ertirem karşı. Men şu ilçihana öňüne barmağa odalım karşıdım, hädirim karşı, ertirem karşı. Men şu ilçihana öňüne barmağa odalım karşıdım, hädirim karşı, ertirem karşı. Sebäp ilçihana elmeden gorulýar, ilçihanaň territoriýasy şol oturan döwletiň baýdagynyň aşagynaky territoriýa hesaplanýar. O tak barýan ya akadýan adamlar diňe provokasiýa şunak edýär. Barynda ilçihanaň öňüne talap edin diýär. İlçihanaň öňüne talap edilip barylýan ýerden diýär. İlçihanaň öňüne talap edilip barylýan ýerden diýär. İlçihanaň öňüne talap edilip barylýan ýerden. Indi bu ýagda bu kelesaň näme diýär? Bu ýagda şo 2022-nji ýyldaky ýagdadan alynan. Bular şoňa çenli şo deg ondan soňra monda öňem ýydygy derli. Şol biziň raýatlarymyň protestlerine, näýileliklerine böwet boljak bolup şolary ýazgaryp, olaň üstünden gülüp, olary maskaralap, esasanam kemineti bilen şo kemine jik-jikdi wa men jik-jik diýýär, bular gaty görýär. Bular oňa garşy ol haramlarda garşy gaty sözler ulanmaly. Ony intäm men ordan taplanýar. On eden ladyryň aňyrty berdi ýok. Gönnen öňe Türkmenistanyň diktator rejiminiň görkezmesini alyp çykyş edýän ýaly hereket edýän ýaly hereketleri edip halka garşy bular şunuň topary hereket edip geldi. Öýlerini halat ediş komitet diýip adlandyrýarlar. Halat edişe beýlede durdun. Bular kimi halat edýär? Diktator rejim halat edýän ýaly hereket etdiler. Ol halkyň halat edij halky halat etjek bolup şo kynçylyklardan hereket edýän adamlara garşam tutuşlaýyn bular çuwdamlygy bilen hereket edip. Indi şo taýda ol başda konsullugyň öňünde gatda çykyş edilen bolsa, soňa waka adamlar öýleri topartyp ahyrdan çydaman 22-nji ýylyň Tomsunda eýem adamlar Istanbulyň aeroportuna başyp baryp Türkmenistanlylar üýşmek bolup şo taýda protest edip başladylar. Nirde görülenler gödöňe getirýän adamlar. Türkmenistan raýatlary topar balyp şol Istanbulyň halkara aeroportuna baryp şo taýda gıýgyryşyp başladylar. Kasa baryp şo taýda bilet ýok diýilýär. Ol uçýan tamalyot uçýan eken. Olar kimler üçin uçýar? Şo taýda fewda edip beren, ýagny rejime ýakyn adamlar bar, fewdagarlar bar, şinonuklar bar, şolaryň dogan garyndaşlary bar, o haram tohumyň iýlen çalanlary bar. Şolar gatnap ber eken. Daşyndanam gowjy para bersen, sana da bilet berip urada oturan eken, buňa bir saçylýar. Ýöne koy adamlar bar ýaryma bilet ýok diýär.
Onun tanış bilýän tapy bilseňär, şo tanış bilýän tapy bir ummaty para berseň $3000 ýaly para berip gidip görenler bar eken. Onun adamlar gahar gadawy öjüp şo tak Istanbulyň aeroportunda bular gowtudurdylar, üýüşdiler. Bolin näme diýär? Bir tane begeni otur. Aktivist var begeni otur. Opozisyonerler begeni otur. Bu onu otur. Ine ahyrdan halka ayagaly urat diýip. Bu tapgaryklygyň bu kemine jikçikin bilen topary hasama topary o halaky işdiýär. Appular bolsa dogry düşüp ay näme dip berdiň aeroportda da beýtmeli bormy? İlçehana da yetmeli o bir ine şular ýal gowtudurdylar. Ondan soňky ýa-ni indi ýanky dinleýijileň biri bana sorak berýär. Indi şo dağıtlar kuşa şu uğradı birazcık yollar açılı uğradı. Samolyotlar yığcamla şu uğradı yani uçurlar bolýan. Indi Halma köyde bir sonra görýärdi. Halma köyüne fitidinde yine odal kıyaly şu ilçihanaň öňünde hem aeroportda çykyş edilmegine garşydyňy bolýan indi garşydyňy da aýrylandyr diýilen ýaly bir sonra görýär umyt edýän ýeri. Ya henidem şo pikiriňizde galýaňymy diýip sonra görýär. Şoň üçin aýdýar-da men niýe men şoňa odala marşydym. Ýagny aeroportda çykylmagyna da, ilçihana, konsullugyň öňüne çykylmagyna da, häzirem garşy, ertirem garşy diýip jogap berýär. Sebäbine näme düşündirýär? O diýär ilçihan eşdişiňi diýäli, o diýär ilçihanaň öňüne diýär, talep edilip barýan ýerde ilçihanaň öňü diýär. Ol ilçihanaň baýdagynyň aşagyndaky ýeri diýär, şo döwletiň ýeri diýär. O taýyk barýan ýa-da şo taýyk ekidýän adamlar provokasiýa üçin ekidýärler. Provokasiýa üçin. Indi şu dünya praktikasında yoklatma bunu diýip oturanda adı var. Hi dünýede yoklatýar gurrun edýär-da. Siz dip berdiňiz, siz samtyklyk edip berdiňiz diýilen ýaly. Indi şu dünya praktikasında yoklatma, ol edilmeýän zatmy. Demokratik döwletlerde ilçanaň, başga döwletleriň, daşary döwletleriň ilçanasynyň öňüne bar protest bildirilýänokmy? Na aýdaly şu wagtlar indi geçen ýylyň ol oktýabryndan başlap Azrail, Siyonistler gan olacaklar. Palestina Gaza sektorini bombalap ýerlen ýegdan edip oturýarlar. Ýerlen ýegdan etdiler hem. Indi sen Azrail'in şol genosidine garşy protest bildirjek bolsaň sen onu näme etjek? Näme dip garşylygyň, protestiň nägelerini bildirjek? Sen Azrail'in içine gitjekmi? Azrail'in içine gitjekmi? Azrail sana bir de berýärmi? Şo tak protest bildirjek diýeňdi. Onu bolanok şeylemi? Onu aýdaly sen şoňa garşy nägelerini bildirjek bolsaň Azrail'in şu daşary ýurtlardaky wekilhanalary näme? Nähili daralar. Elbetde şu Azrail'in ilçihanalary hem konsullukları. Aten şo taýyp baryp nägelerini bildirersiň şeýlemi? A şu wagt indi men mysal getirýän şu Azrail'in häzirki şol genosidi bilen baglanyşykly. Indi Türkmenistanım genosid edip otur öz halkyna garşy. Aten Türkmenistanyň hökümetiniň diktator rejiminiň şolar ýaly adalatsyz, bekanun hereketlerine garşy nägelerini bildirjek bolsaň sen Türkmenistanyň içine gitjek bir giýren soň sen Türkmenistan çykarýam. Ya daşary ýurdun raýatlary şu Türkmenistanyň şu diktator rejiminiň syýasatyna garşy protest bildirjek diýseler, goşuljak diýseler, bireni türkmenleri. Näme şolara bir aýtmaly bar Türkmenistanyň içine gidip protest bildir diýjekmi? Ya da Türkmenistanyň öz wekilhanalary barmy? Elbetde wekilhanalary bar. Ana şolar hem ilçihanalar hem konsulluklar. A şoň üçin raýatlar näme diýär? Şol döwlete garşy, şol döwletiň hökümetiniň syýasatyna garşy bir protestini bildirjek bolsa ilçihana barýarlar. Şo döwletiň ilçihanasyna, konsullugyna baryp şo taýda protest geçirýärler. Ruhsat berilýän, muňa seredip duran o adamlar sebäbi esasanam şo diktator döwletlere gelse, hemen diktator döwletleriň arkasynda duran güýçlere gelse, olar sana ruhsatdan berjekdir. Ine Azrail gerek gelenne ruhsat berenoklar. Gynan takdan şu gulmatar ýurtlaryna da bar ha, şol Azrail'in ilçihanasynyň ya konsullugynyň önüne protest geçirjek diýsen, son kwatlar indi ruhsat almak mümkin näl. Ne Şehiýede de ruhsat almak mümkin näl, Amerikada da, Britaniýada da, beýlek döwletlerde de. Ruhsat almak mümkin näl. Sebäbi men öňe aýdyp gelýän. Bular bu döwletler şol Siyonistleň elindäki oýunjoklar ýaly bir zat öwrülen zatlar indi gynansak da. Ol boyun alsaň hem şeýle, boyun almasaň hem şeýle. Olaň täsiri Siyonistleň täsiri bütün dünýäde ören güýçli. Şoň üçin bular näde bu ýurtlaryň raýatlary ruhsat sorak görýär. Biz şo Azrail'in genosidine garşy protest edilýär. İlçanasynyň öňüne baryp Tanrı hökümetlerim näme diýär ýerli organlar ýok berenok. Berenok üstüne hatda şo tak polisiýa sürýär.
Şolan barjak yerine. Ine demokratik dowletler diýilýän yerlerde bolup beren zatlar ementede görkezýän ýadyr. Ýöne koýmaz hal. Ine şu taýda nirde bolup duranda. Ine şul Adanaýyň Amerikan Chicago şäherine konsullugynyň öňünde yerli Amerikan raýatlary protest geçirmek üçin barýar bol polisiýa şolary dargatmak üçin elinden gelende diýär, şoň öňüni almak üçin. Amerikada bolup berende Adanaýyň Amerikan bir giden şäherlerinde konsullukları var. Diňe ol Washington'da ya New York'ta däl, bir giden şäher. Ine şu konsullukda şu Chicago'da konsullugyň öňünde ýagdaý. Ine Amerikan raýatlary barýar, ine şonu Amerikan polisiýa gelip size ruhsat berilmedi şu taýdan dargaň diýip şu tak barýar. Indi şolar dargaýan Amerikan raýatlar dargaýan, dargany ok, uyuşturlar, uruşýar, hatda polisiýa bilen uruşýar. Ine ellerinde de şygarlary. Ine gadan ady gan bilen ýa gazada renk bilen boýalan näme üçin sebäbi şu taýda Palestiniň ganyna boýaldy şu taý. Ine polisiýany Amerikan raýatlaryny tutsak edip aketýär şu taýda. Ine şu aktivistleri. Indi yani men görkedeýin. Britaniýada ine Londonda ine bu taýda da näme diýip ýazylgy? Protest outside Israeli embassy. London'a kadar aýlyň ilçanatynyň öňünde protest diýerler. Ine bu taýda da şey diýerler. Bu taýda da ruhsat berilmedik miting diýip gelip şu taýda da Britaniýa polisiýasy darga diýär. Ine terediň bulara terediň. Ine Siyonistlaryň oýunjaklary şular. Oýunjaklary, Siyonistlaryň oýunjaklary şu Britaniýanyň ýol başçylary, bular hem ýokurdan görkezme berýär itlerine. Polisiýelere baryp şu taýp baryň diýär. Protestiň öňüni alyň diýär. Dargadyň. Bular hem gelýär-de soň töweregine ilçanaň töweregine getiren adamlar. Urya, ýençiýe. Ine şu demokrat, ine de innem kogulap ber. Şu proteste baran adamlar hem ine polisiýeler, ine kogulap berler, dubinka bilen atdylar. Ondan ine şu demokratik dowletlerde şunu ýaly edilýän bolsa, ine siziň öýüňiz ýa-da demokratik dowlet ýa-da birinjiden demokratiýa otaýda ýetem görünýär. İkinciden demokratik dowletler diýilýänlerde da raýatlar şunu ýaly şey diýip barýan bolsa ruhsat berilmese de öz nägelerlerini bildirmäge haýtadyr bir ilçanaň öňüne. Hem üçin Türkmenistanyň raýatlary barmaly ýaly. Hem üçin Türkmenistanyň raýatlary ruhsata garaşyp oturmaly, da garaşyp oturmaly. Hazmra Söýünüň gepini lesen bu ruhsat alyp barmalam diýen ok. Asla diýär ilçana diýilýän ýa konsulluk diýilýän zat o takdiýe barlýan, ýa-ni ardyň aýtmak üçin protest bildirmek üçin barlýan ýerde. O tak başky meseleler çözmek üçin barmalymyşyn. Mysal üçin anada pasport gerekmi ýa spravka gerekmi? Olar ýaly mesele üçin barsaň olar diýilýän ýaly gurrun edýär. Emma protest bildirmek üçin o tak barmaly ýaly. Ödem, o Samsung ödem, o Keliatan ödem, o Triapkan ödem. Öz sözüne karşı gidip indeman Türkiye'nin ilçanatynyň öňüne bar. Sebäbi bilen ýüzüniň hamynyň galynlygy ol ýa-ni suwadyň galynlygy ýaly bular. Utanjam ýok. Öz diýen, şuňky diýen sözlerini 180 gradus ters hereket etmäge utananoklarym. Ýa-ni Meksikada. Ine şu Gadadaky şu gargynçylyklara protest bildirip bilen geçirilmeýän ýeri ýok protest. Hemme döwletlerde diýenýär şuň Adanaýyň şu genosidine garşy adamlar gahar gazap bildirip Adanaýyň ilçanatynyň öňüne barýar. Ine Meksikan paýtagtynda ine Adanaýyň ine Israeli embassy in Mexico. Terediňine Meksikanlar protest bildirýär. Öňlerem ştada ruhsat berilmedik diýip görnüpdir. Terediň bilen şol oýnatky nemeler itleri we polisiýeler şolara peýatkelçilik berip göz ýaşardyjy gaz sepip terediňine ellerini gana bulap şu görgüli nemeler çykyş edýärler. Şu taýdaky araplar bilen bilelikde yerli Meksikanlar şu Gadadaky dökülýän gana protest bildirip. Anam polisiýa bulara garşylyk görkezýän bolan protestçiler näme diýär? İçi bindiğini çüjän zyňyp o çüjän zyňyp protest hatta polisiýelere garşy hüjüm edip otýar. Polisiýelere garşy hüjüm edip otýar. Indi şunyň edýänlerde näde dogry diýip bolarmy şu protestçiler? Diýip bolmaz, meňe dilim baranok. Elbetde şu indi kanuny bozmak ýaly bolup görünýär. Ýöne yerli hökümetiň öz kanuny bozýan bolsa, şu raýatlara ruhsat bermän protestine polisiýa itlerini sürýän bolsa, diýmek onda senem kanundan daşary hereket etmäge seňem onda hakyň bar. Sebäbi hökümet diýilýän zat halka hyzmat etmeli. Hökümet diýilýän zat daşarky Siyonist güýçlerine hyzmat etmek üçin döredilen o ýurdun hökümeti.
Şo ýurdun hökümetem öz halkynyň alad etmän, halkynyň hak hukuka hakyny alad etmän, şolaň konstitusiýon hukukuna ýol bermän, siýanist daşgur güýjüň tarapyny tutup öz itlerine tuta kuşgurýan bolsa, onda teň hatda ine käbir ýurtlaryň konstitusiýasyna da berkedilen. Sen yara ulanypam şo hökümeti tazada öz ýurdun hökümetini agdyrmagda hakyň bar diýilen düzgünler we ýurtlaryň hatda konstitusiýon düzgünlerine. Ine bu görgüller näme diýeni Meksikanlar hali işçikalga tapman, şo polisiýa itleriniň üstüne ogutly çüýjelerdiň ya. A başga ýol bolmasa näme etjek? Ine genosit diýip ellerine plakat alyp gada genosit ýadyryp otyrlar. Hakyky genosit ine öldürilen çağılan näme simbolik näme. Undawdaky olady. Ine näme üçin şu ýurtlarda bolýan eken ruhsat berilmese-de ilçanyň öňüne barmaklyk. Ýani alyp göreliň. Ine Amerikada. Ine siziň taqdim edip oturan, çokunup oturan Amerikanyda ine Texas ştatynyň Austin şäheriniň universiteti. UT University of Texas. Şo taýda student ýaşlar şol universitetiň yerleşýän yerindäki ully bir boşluk parkyň içinde şu gadadaky dökülýän gana garşy genotide garşy protest ediljek bolup ýyglanýarlar. Bulan haky barmy? Haky bar. Bular düzgün tertip bolýarmy? Ýok, düzgün tertip bolan okşular. Ine parahatçylykly ýagdaýda o studentler, talip ýaşlar ýygnanyp ine Free Palestine ine şey dip durlar. Şu taýda hiç da deden ok bilen eline yaragam ýok. Ya bindiğinde çüýje de ýok, o adam ýok, hiç zat ýok. Şey dip durlar, o näme diýe? Siýanistleň itleri bar. Siýanistleň itleri diýip men Amerikan hökümetini gödegine tutjan. Hökümet şinonluklar siýanistleň itleri. Siýanistleň itleri ýa-da siýanistleň oýunjaklary öz oýunjaklaryny kuşgurýar, ýani polisiýalar şulara garşy kuşgurýar. Polisiýa da gelip şular dargad ýa. Polisiýa aýdan ok, biziň raýatlanmadan haky bar, hukuky bar, protest bildirmäge. Parahatçylykly ýagdaýda ýykan ýumrançylyk etmeýän öz protestlerini, duýgularyny, pikirlerini beýan etmäge, üýşüp beýan etmäge haky bar diýen okşa polisiýa. Näme üçin? Olaram öz aýlyk günlüklaryny taklamaly. Şo taýynyň itleri biziň itlerimizden tapawdy ýok, ýani Türkiýanyň itlerinden hem tapawdy ýok, türkmenistanyň hem şu polisiýa itlerinden tapawdy ýok. O taýda da ýokardan görkezme gelýär, şo görkezmäni bu ýtorfy berjaýa diýerler, gynan takda. Ine bularını seyredin. Parahatçılıklarda da üyüşüp duran panis ine bu görýän aýdym hal edip ellerine diýip alyp öz protestlerini bildirýär. Ýykan ýumrançylyk edip däl, şygarlary ine depreň aslynda gaýgyryp çağırış edýärler. Ýani Izraili öz genosidini bet etmäge çağırýarlar. Inni soň näme bolýar? Soň näme bolýar? Ne polisiýa gelip ine şu aktivistleri, şu iň aktivist şolaryň guramaçylaryny ýygnap atyp tutsak edip otýar. Ellerine näme geýdirip, ganlar geýdirip ine akitip barýarlar. Ine Amerikan polisiýasynyň edýän wady. Konstitusiýa bolmasa şu raýatlara ruhsat berýär, öz pikirini islenlik ýerde islenlik we beýan etme hakyň wady. Kanuny bolman, bularyň kanuny bolman, üýşýär, buňa da näme diýär? Universitetiň ýolbaşçylary ýok diýär, universitetiň parkyna üýşme, ondan ýeri üýşýär. Izrailiň ilçanyň öňüne barmak bolmaýan bolsa, oňa ruhsat berilen ok. Köçe çykmak bolmaýan bolsa, student ýaşlar hem şol universitetiň territoriýasyna ýaşaýar, şo taýda umumy ýaşaýyş jaýlarynyň yerleşýän ýerine ullukam giňişlik we park bar. Indi bular aýda bolýar, iňgon bana şu taýda geçirilýär. Näme diýen universitetiň ýolbaşçylary? Ýokarky çynowniklary habar berýär. Biziň diýermizden häzir student ýaşlar siýanistlere garşy, biziň eýlenmede garşy, biziň ýebrey eýlenmeden fiýatatyna garşy protest bildirjek bolýar. Gelip bir zat edäýmeseň diýip. Ýokardaky oturan ol siýanistleň itlerem, ýani çynowniklarym öz itlerine görkezme berýär polisiýalere. Barıňda dargadyň diýär. Ine şu indi demokratiýamy? Ine görgüli ine parahatçylyklarda diýene şey diýip otyrlar. Şolar darga diýerdir gelip ine. Atly gelip polisiýalar gelip haýwat atyp durlar. Näme şunu diýär? Şolaryň gözüni görkezmek üçin. Şu meselede bolan ok diýär. Ine stop genocide diýär. Genocide togtut diýär. Çağırış etip durlar. Ine habarçylara mine görkezýär. Ine teredin diýär. Ine polisiýalar gelip. Ine adamlara şey diýip dargadyp otyrlar. Şularyň haky ýok. Bu Türk Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kanunyna, konstitusiýasyna garşy. Ýöne şoňa teredýärlermi? Şu garşymy, garşy diýär, şoňa tereden ok. Ýani Parijdaky bolan nemeleri. Bolýar, bulan ýanky gada bilen baglanyşyklydyk da. Ýadyňyza düşýändir bir näçe ýyl bundan ýylyna bir näçe aýlap Parijde, ýani Fransiýa türlü şäherlerinde, paýtagtynda da beýlek şäherlerde de
Sary jiletliler, o sary penjekliler diýip hereket bar. Şolar ýyldygy derli, şol Fransiýa hökümetiniň siýasatyna garşy esasanam şol salgy siýasatyna garşy, gymmatlaýyşlyklara garşy, ýanyjyň bakasynyň ýokurlanmagyna garşy protest geçirdiler. Bu görgüller, bu garyp görgüller. Anda halky Fransiýa garyp, garyp bilen halkyndan görsem 50 götürme ýetýär o aýlyk haklarynyň tutulýan tutumlar 50 götürme. Aýlyklarynyň ýartyny berýärler elleri. Bu görgüllere mine şu ýyldygy derli diýen ýaly çykyş etdiler. Ýyldygy derli. Näçe aýlap durman, ine tarjylylar, näçe tarjy, sebäbi şu hereketin agdalarynyň köpüsi ine şu şular ýaly sary penjek geyip çykýarlar. Ine bu şoň öz simwoli. Bular näme diýär? Bulara da ruhsat beren oklar. Şulara Fransiýa hökümeti ruhsat berendir diýärmi? Ýok, ýyldygy derli ýa-da gadagan edip gelýär. Näme üçin? Hökümet isläň ok bilen protestini. Şular haky var protest bildirmäge? Elbetde haky var. Parahatçylyk edip çykyp öz pikirlerini beýan etmäge. Emma Fransiýa hökümeti näme diýip öz itlerini kuşgurýar. Birinciden ýerli häkimler ruhsat beren ok şu näme? İkinciden hem ana ruhsat berilmeýän protestde çykdyňyz diýip öz itlerini kuşgurýar. Itleri gelibem näme diýip bular dargy diýär. Dargy diýär, her gedek baranda serediňine it bar geldini. Şulaň şeýdik gelip durmagyna derurluk barmy? Bular parahatçylyk ýa-da protest geçirip durýar. Derurluk ýok. Bular ene gelip häzir hüjüm etjek bolup durlar, ýa-ni protestçilere garşy. Hüjüme taýýarlyk görüp durlar. Iň soňunda da darga diýerler. Ene soğuk howada adamlaryň üstüne suw sepip zat edip kösäp ene şeýdip dargada oturýarlar. Ene demokratik Fransiýaň hökümetiniň polisiýasynyň edýänler. Ene dene hüjüm edip oturýarlar. Şo taýyp baran protestçilere aýyna düşüp dargadyp kogulap oturýarlar. Ýok, köçe çykmaga hakyňyz ýok, protest bildirmäge hakyňyz ýok. Hökümetiň siýasatyna garşy sesiňizi çykarmaga hakyňyz ýok diýip ene dergede edip oturýarlar. Ene şu demokratiýaň alamaty, ene göz ýaşardyjy gas sepýärler. Şo taýdak paragat protestçileriň gözüni ýaşardyp şeýdip dargatmak üçin göz ýaşardyjy gas sepip zat edip, demikdirip zat edip ene şeýdip darga diýerler. Men bunu näme üçin görkezip oturýarym? Näme üçin görkezip oturýarym? Demokratik döwletler diýen döwletlerde adamlar şeýdip öz hukugyny, hakyny gadanýan bolsalar, näme üçin Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurtlarda, Türkmenistanyň ilçehanatynyň öňüne baryp öz hakyny, hukugyny gadanmak üçin talap etmeliler. Näme üçin şonu talap etmeliler? Haky bar. Näme üçin Türkiýe hökümeti şoňa ruhsat berenok? Türkiýe diktator rejimi bilen Türkmenistanyň diktator rejimi ne şular ýaly dostlukly gatnaşykda, hyzmatdaşlykda şoň üçin ruhsat berenoklar. Pandemiýa döwründe men ýerarak gördüm, synak gördüm. Azraýlyň şo Palestina garşy odalyny ýar alyp gelýän şo gargynçylyk siýasatyna garşy Türkiýe raýatlary Azraýlyň ilçehanatynyň öňüne çykyp bir näçe gedek protest geçirdiler. Hatda biziň käbir raýatlamadym şoňa gatnaşdylar. Pandemiýa döwründe Türkiýe hökümeti ruhsat berýärdi. Türkiýe hökümeti ruhsat berýär. Azraýlyň ilçehanatynyň öňüne barsaňy bolýar, Türkiýe raýatlaryna berýär. Emma şo döwürde biziň Türkmenistanyň raýatlary şo tak çykjak bolýar, ruhsat aljak bolup barly. Ýadyňyza düşýän bolsa, adam çevik diýip aktivist, Türkiýeli aktivist, insan hukuklaryny goraýjy guramaň liderlerinden biri, yerli guramalaň liderler. Şo görgüli kömek etjek bolup arzada berip görüpdir, ruhsat beren oklar. Ruhsat beren oklar. Şonu da bolýany biz duýdurduk. 2021-nji ýylyň 1-nji awgustynda bolup. Ondan 2020-nji ýylyň 19-nji awgustynda, 19-nji iýulynda. Ruhsat bermediler. 21-nji ýylda ruhsat bermediler. Ondan näme ruhsat bermedi diýip oturmalymy? Ýok, baryp talap etmeli. Ruhsat berilmeýändigine protest bildirmeli. Näme üçin o bir ilçehanalyň öňünde bolýar. Näme üçin Türkmenistanyň ilçehanatynyň öňünde bolanok. Bakana da pandemiýa emişin. O adamlar maska takyp bardylar. Indi näme diýär? Diktator rejimine bir gahar geldi bana. Abada da şary ýurtlarda öýlerini şular ýaly diktator rejime garşy görüşýänler diýip atlanýar. Ýani bir beýneseler bar. Sapar Kliming ol harat ediş komitet diýilýänler bar. Olaram edil diktator rejimi tarapyndan bol. Barmaň şo taýyp, etmäň şunu diýip gaýta akıl öwretdiler. Biziň raýatlarymyz urulyp ýenjilenme, tutsak edilenme. Maňlaýlary ýarlandy.
şularga inanç bildirendirýän, inanç bildirmedi. Jinnek ýalyga inanç bildirmedi bular. Jinnek ýaly. Heşelle kaktylar gaýta. Biz barma diýdik, näme şi bardyň? Innem şugun kugun, ini olan näme diýär? Yakma bir şertin, gadma bir şertin diýär, türkmeniň nakyly. Ana olan şoň başyna indi bilen geli urady. Ine bilen çik-çikati, kemine çik-çikati ýönendi, ana gitdi ana. Ha inni bular hay vay, inni bular ilşadan. Oňa da barjak öýelleri, adamlara müjürjek çağırıp gelin diýip. Ha inni bular 180 grad utup gitdi otur. Ondan şol adamdan gepini gep edip bolýar inni. Ana ýanky maskarawadyň çykyşyndan ýene bir bölek. Meselede bir kanun şol bar ilçikanaň öňüne edilen çykyş. Meselede bir kanun şol bar ilçikanaň öňüne edilen çykyş. Meselede bir kanun şol bar ilçikanaň öňüne edilen çykyş. Bu diýen adam seredin, mesele de diýär şo bir kanun şol ýa ilçikanaň öňüne baryp edilen çykyş diýär. Bir ruhsat almalam diýen o. Siz ruhsatsız geçirdiňizem diýen o, kiş adam diýen o. Umuman ilçany, konsulluk diýen adam öňüne baryp protest etmekligiň öýde bir kanun diýen pozisiýadan uraly. Indi ýanky çykyşynyň aşagyna ünseren bolsaňyz şo taýda 2020-nji ýylyň 8-nji awgusty diýip näme durandy. Ýam şo döwürden ýanky aýdyşym ýaly, şo döwürden bular odalyp başladylar. Indi näme üçin bulara birden bir zat gaz berýär? Otur birden mögjalýarlar. Hemäbi ýene ýanky aýdyşym ýaly, şo döwürde ilke ýanky aýdyşym ýaly adamlar özleri üýşüp bir spontan ýagdaýda, tebii ýagdaýda üýşüp başladylar. Özleri gahry gadaba. Ine şular ýaly. Ýanky aýdyşym ýaly dünýäň türli ýurtlaryna, Balkan, Daşoğuz, Ahal, Lewap hemmesi birleşip ellerine plakat adyp. Soňra has ýanky näme öwürlük urady, guramaçylykly bir çäreleri öwürlük urady. Inha şu taýda Türkmen Newsyň beren maglumatyny seredin. Käbirleňiz belki bu wakalardan habarsyzsyňyz, täzelikde diňläp başlayan adamlar bardyr, ýatladyň şolary. Şol 2020-nji ýylyň pandemiýa döwründe hem ýoldan ýapylmak diýipdi. Hem şol ýanky alkogol içkisinden bir giden adamdan ölüp 60 goly adamyň ölüp şolaň jesediniň hem Türkmenistanyň hökümet tarapyndan jesedine eýe çykylman, jesediniň uğradylmak üçin alada edilmeýänligi sebäpli adamdan gahar gadaby öýjükdi. Üstüne Lewap bilen marda bolan apy tupan barada hökümet alada etmedi ýurdun içinde. Şoň üçin bir giden adamlar üýşüp ahir bilen gahar käsesi dolu adamdan. Ondan ne şolaň birini 2020-nji ýylyň 29-njy maýynda ine figura tamma ilçana ýanky konsullugyň Istanbuldaky konsullugyň ýanyna bir giden 14 adam baryp haramda gümmol diýip ellerine plakat bilen çykdylar. Niştaýdaky maglumatda näme diýip ýazylygy? Aksiya proходила в течение около получаса. Bu çäre yarım saat ýaly dowam etdi. Diýär sebäbi soň bular itler çagyrýarlar, türkler için çagyryp dargatdylar. Ýöne по подсчётам наблюдателей, это уже 6-й организованный митинг граждан Туркменистана в Турции, на Северном Кипре и самом Туркменистане. Bular aýdýan şu taýda maglumatda. Şu gurnalan çäre diýär şu protest. Indi diýär 6-njy protest çäreti diýär türkmenden gurnar 6-njy çäreti diýip hasap alındy diýär. 29-njy may 2020-nji ýyl. 6-njy şular ýaly protest çäreti. Şular ýaly çäre ondan öňem geçirildi Istanbulda. Ondan Demirgady Kiprde aktivistler şu taýda peýda boldy, öz aralaryna guramaçylykly näme öwürlük başladylar. Olar ellerine plakat alyp Kiprde geçirdiler. Türkmenistanyň hatda içinden Lewapda da, Türkmenistanyň içinde de geçirildi diýip ýazylyr şu taýda. Lewapda da boldy şular ýaly şäherler. Ondan adamlar gördüler, diýmek nägilelik bildirip boljak, bildirmeli. O belki bir şey diýip ýollan açylmagyny gadanar, belki özümüz üçin alada edilmegini gadanar diýip hereket edip başladylar. Ondan şo döwürde şoňa ýani ne bilama aýda boldy diýdik, ýanky şo döwürde. Ondan buňa ýani iň uly çäre 19-njy maýda iýulda gurnaldy. 19-njy iýulda ýanky wakadan bir ýarym ýaly wagt geçen. Iň uly, oňa da 200 töwere adam bardy. Ýöne şoň baryljakdy, şoň gurnaljakdy hakynda öňünden maglumat berilenligi üçin
ýaýradylan uçun sosial ulgamlarda bu haramzadalar ýa-ni ilçadan konsulluk işgärleri öňünden taýýarlyk görüp ota polisiýa baryn üýşürip taýýarlyk görüp oturupdyrlar. Baranmadyna diýem türkleň itleri yetmäkä şo taýp ilçadan ýa konsullugyň jaýynyň ýanynda yetmäkäler tutup alyp başladylar adamlar. Tutup alyp başladylar onu okudum. Şeýdibem bular dargatdylar adamdan gözüni gorkuzdylar. Indi ýöne şol gurnolmaly näle diýip boljakmy? Adamlar şo tak barmaly däli diýip boljakmy? Şo ýalňyşdy boldy, ýalňyş zatdy diýip boljakmy? Elbetde däl. Birinji gedek bolmadym. Ýene barmaly. Ýene barmaly. Hukugyny talap etmeli. Näme üçin bize ruhsat bereňdir? Näme üçin polisiýa itleri gelip şu taýda durup bizi dargatmaly? Näme üçin biz elimizde ýara galyp geldik? Näme biz ýa şo taýda ilçanan batyp aljak bolýarmy? Eger gorkýan bolsaňyz ilçanan howlusyna girimde şo taýda duruberin. Goranda. Biz daşynda durup öz pikirimizi aýtjak. Biz öz pikirimizi aýtjak, näme bilerimizi bildirjek. Türkiýem kanuny şoňa ýol berýär. Hatda Türkmenistanyň kanuny ýol berýär şoňa. Öz pikirini beýan etmäge, üýşübem, üýşmänem. Bütün dünýäň aglam döwletleriniň kanunlary ýol berýär. Ana hem üçin şonu etmeli. Näme üçin etmeli? Ene bu itleň toparlary, ýa-ni bu jik-jikiň toparlary. Taparyklymyň beýnisi ýuglan topar, yani adamlar näme etdi? Heşelle kaktylar şonu. Heşelle kaktylar, ha dargadyrly, biz aýtdyk barmaly. Ay näme etdik diýip. Ýa. Ondan ana şonda da ýa-ni Dur Sultana gitdiler, 3 aýal hakladylar. Ýöne näme boldy şo wakadarda? Bir giden biziň raýatlama saklap, soň goý berdiler köpüsini ýön Dur Sultan sakladylar ýöne. Dünýä jemgyýetçiliginiň ünsi şekilli. Halkara gurumalary üns berip başladylar. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede şular ýaly uly çäreler gurnap bereken diýip üns berip başladylar. Soň edil bökün ýaly bolup soň 3 aýdan soň Dur Sultany goý berdiler batışa çydaman. Halkara guramalarynyň batyşyna çydaman Dur Sultany goý berdiler. Dur Sultanyň arkasynda 11 tane halkara guramas durup insan hukuklaryny goraýjy guramadyr. Hat ýazyp batyşy görkezip çykartdyrdy. Ondan soň bu çäreler ýene dowam etdi. Adamlar birazjyk öwrendiler, zat etdiler. He, protesta geçirip boljak eken diýip. Ondan ýa-ni şondan soň sentýabr aýynda Peygamber Allah verdi iftip Türkmenistanyň ne bitti ýa-ni Balkan awatly bir adwokat tutanlaryny jurist. Şoňa garşy protest bildirip ýa-şular protest şähereti boldy Istanbulyň öz içinde Kiprde zatdy ne görýän mine 20-nji ýylyň 22-nji oktýabry. Human Rights Watch urged Turkmenistan to release lawyer Allaberdiyev. Insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Allaberdiyew, adwokat Allaberdiyew juristi çykarmaklyga çağırış edýär atdy. Ana şo döwürde hem tutsaglaryň azat edilmegine çağırış edip neteredin ahal lebap prezident atstavkine Türkmenler ellerine tutup durlar. Prezident atstavka gitsin ýa-ni wezipeden gitsin diýip çağırış edip durlar. Ana şonu ýalladylar. Makalalar peýda boldy. Inni şu yine buraya gaýdýan. Şondan soň inni ýollar açylmagyna biz talap edip uradyk. Pasportlaryň berilmeli bolýar. Ýollar açyp bilen adamdan pasportyny berin. Adamdan pasportyny alyp berin, daşar ýurt pasportyny. Bolýar ýurda gitmesinler. Ona meden oklar. Bolmasa Türkmenistanyň kanuny şonu talap edýär. Kanuny migrasiýa barada kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bendi. İlçanyň üstü bilen pasport almaga hem raýatlara Türkmenistanyň raýatlaryna ruhsat berýär, ýol berýär. Şonu talap edýär hatda şol nemelerden, ilçalardan hem konsulluklardan. Olar şonu berýär eden oklar. Türkmenistanyň ilçany, Türkmenistan hökümeti şonu berýär eden oklar. Inni bu protestler yatmadı bari or. Bular öňüni aljak bolup gördü. Diktator rejimi öňüni aljak bolup gördü. Özlerine diktator rejime garşy göreşýän ideal edip görkezýän ýöne rejimiň itleri var. Taparklyň topary şol halat edişdi. Komitet diýenlerim ellerinden gelenini etdiler, şoň öňüni aljak bolup bolmady. Soň 2021-nji ýylyň 1-nji awgust wakaty parzat boldy. Onda da ýene de täzeden adamlar täzeden güýj alyp yine täzeden bardylar. Sebäbi 21-nji ýylda yine de ýollar açylmady. Yine ýollar açylmady. Ýöne pasportlara uzaldyp başladylar. Olam näme netijesinde biziň aladamyň netijesinde boldy. Intep men onu görkezeriň. Inni yine ýollar açylmagyna adamlaryň girip çykmagyna ýol berilmegini talap edip yine ýygnany uradylar.
Indi 1 awgustda barmaly edildi bolýan, ýene näme dipdirler? Türkmenistanyň şu Istanbuldaky konsullugy bira polisiýany taýýarlap goýarlar, türkmen polisiýasyny. Ikincidenem bulan öz itleri bar. Ýani kargoçular. Kargoçular diýmek şol Türkmenistan hökümetiniň ruhsatyny almasa ýol berilýän adamlar da ol söwda bilen meşgul biljek adamlar da. Şolaryň itleri, şolarla öz geçirmeli puluny töläp oturýarlar konsulluğa, ilçahana. Şolaram şo konsulluk ilçahana näme diýse algap hemme datla meşgul berilýär. Hemme dat adamam tatýarlar, maglumatam toplaýarlar gerek bolsa. Kim näme uradýar? Kim bilen duşuşýar, näle haşygy gurrun var. Şolatlar bilen meşgulant bolýar. Bu kargoçy diýilýänden köpüsi. Şonu etmeden saňa şol işiňe ýol beren ok. Bular näme diýär? Şolar ýaly bir itin birini, Şerali Sadykow diýip birini tutýarlar. Şo kargoçylaryň biri. Sadyk kargo diýip şo döwürde meşhur. Şoňa görkezme berýärler. Ýagny adam toplady. Şu proteste geljek 1 awgustda proteste geljek adamlar ýenç diýär. Ýenç diýär. Arkanda da durur diye. Bu haramzada da adamlar toplaýar, ödem gazel maşyny var. Şoňa ýükläp bir günden 20-30 adamy getirip taýýarlanyp oturýar. Şo taýyp gelýär aktivistler geldi, aktivistleriň tarapdarlary geldi. Sugat alma ýençek diýip garaşyp oturýar. Bar ýarym bolýan, şo taýda bir tapar oglanlara hüjüm edip o taýda ene Eskova ýa-ki Edil Mamedow wa şoň bilen balan bar ýene de bir günden oglanlar var. Guşgulu Murat diýip bir oglan bar daýa oglan. Bulan üstüne bir günden bolup çolup bulary suwa salma ýenjip Edil'in gapyrgasyny ýogdular. Hatda pyçak bilen garnyna sapçyrtdylar. Edil şo wagt görkezdi Edil. Suratyna malle bizde käwirneme videolaram bar. Hawa şo videodan häzir bir bölek görkezden bizde saklanan videolar. Bu faktlar, bu materiallar Türkiýe polisiýasyna geçirildi. Şol ne edilen hücumdan bir bölek dinleyen ne şu taýda şol maşynyny saklap, gazel maşynyny saklap, ak maşynyny gyýryp duran şol Şeral Sadykow diýilen şol konsullugyň iti şol. Şol kargoň, şol döwürde kargoň eýesi gyýryp durýan üçin işini bitirip ýene de haýwat atyp dur. Şo taýda da bir adam şey diýip ýerinden galdyrýandylar, şo urulyp ýenjilip ýanky ýerden galyp bilmädi ýaly edilen Murat diýilen guşgulu bir aktivist, şo döwürde aktivist ýene o görgülen soň gorkuzdylar, oň eňini nöwdiler. Anha şondan bir bölek inha gyýsaçyk bir videony görüň. Soň ýene gurruny dowam etdirýär. Çağır polisi. Türkmenistan'a gidiverdim. Ecemi siken yalancıları. Amına koyalım kronika Türkmenistan hepinizine. Ecemi siken senlerin. Götünüz var mı? Kanun var mı? Ya günahsız adam senler ecemi sikenler. Gidin siktirin devletinizde de. Ana arkadaş devam ettiler. Kanun bilseniz gidin Türkmenistan'a ecemi siken. Allah'ım. Indi biz o haramzadan soň tapdyk, Şeral Sadykow diýilen tapdyk. Şo taýda ýanky gazeliniň maşynyndan ýanky şo video düşdi, maşynyň nomeram video düşdi. Soň ony gyryklanyp gördük, ony tanaýanlar bar eken aktivistleriň içinde, adyň içinde. Indi bu işi polisiýa geçdi. Material bar toplandy, suratlar, videolar toplandy, polisiýa geçirildi. Ondan ýene bir zat bolsa 1 awgustda şo Farhat Meymankuliýew ilçana konsulluğun içine saldılar. İki tane adam yankı maşinle minir, bir de minir şu proteste var ya tip Allah maşinle minir yerlerde. Sonra gönlün konsulluğun kovlusuna salyalar. Şimdi o tayda yencilmeyenlerimi o belli değil. Şimdi Farhad'ın ödüm yani yençtiler diye bolya kaviyerler ananan yönü Farhad'ın şu tayda talınan için. Farhad'ın şu tayda çıkarılman taklanan için. Farhad'ı şondan son bariyaka görüyenler var sonra yitirim bolya. Soň epesli wagtdan soň aradan 4 saat geçen soň buny goýberýärler, passwordny alyp puluny alyp. Indi näme üçin şo Farhat şotady saklanyny diýilýär? Sebebi ilçanadan soň konsullukdan soň ýanky konsullukdan talep edilýär polisiýa tarapyndan. Şol aralykda ýagny saat gündüz saat 2-den öýlen saat 6-çen aralykdaky video ýadygyny beriň diýär. Olaň kamerasy tura. Konsullukdan ilçanadan daşy kameradan doly. Şo kameralarň ýadgysyny beriň biz görjek diýär. Şol oglan salynıp durmuş, şo taýy salynmandyr. Bularam näme diýär konsulluk? Konsullugyň beren hasabaty we görkezmeti. Şol diýelada şoň kopýasyny maňa görkezdiler gördüm. Ýok diýär şol aralykda diýär biziň diýär kameramyz öçdi bir näse alyp boldy diýär. Ala böyle şoň öň ýanam diýär ondan soňam diýär ala böyle şol aralykda saat
Şo 1-nji awgust 2021-nji ýylyň 1-nji awgustynyň bir sagat 2-den başlap 6 çenli aralykdaky döwri video düşmänmişin. Şo kameralar işlemänmişin. Teknik nähalyk video çykypmışyn. Görýäňmi näili haýýarlyk bilen şo faktlar gidilýär bu. Diýmek ogry götü, ogry sırty gorşak, ogşak diýilýän. Bulan öz günäti bar. İlçana, ýa-ni konsullugyň günäti bar. Konsulluk diýmek şo tak salypdyr şonu. Urup durmy ýençmänler ýöne güýçüne talma haky ýok konsullugyň. Adam alyp kaçma haky ýok. On konsullugyň daşynda da ýanky ýaldatlar bolup dur. Bulan itleri ýanky maşyny gelip biziň aktivistlerimiň bir toparına hüjüm edip ýanky görüşüňi ýaly ýere ýykylyp şota galyp bilmeýän ýatar ýaly etdi bir ýerini. Şotadan höwürüp duranam şo Şirali Sadykow şol gazeliniň içindäki adamlary ýygyny alyp gidip barýar. Olamaýdy ýa-ni şo video edil şo adamlar düşmänler urulup durka a video alyp bolýarmy? Bular bu görgüller urlanlar şo maşyna minip gidip barýarkalar alyp ýetişýärler. Indi Şirali Sadykow diýen bu şerra haramda da näme diýär? Hani diýär urulup durka surat bam, hani suwutnamaňy diýär. O sen näme üçin onu şo taýda maşynyny saklap, o taýda da bir adam bir gürüli ýykylyp ýatyr, onam oglanlar şey edip elleri bilen galdyryp dur, görünüp dura gana goýulyp ýatyr biri. Şo oglanlar öýdürüne wa şonu. Öýdürüne wa näme üçin öýdü adamsyň öýdüler urup galma diýär etsinler. Soň o gürgülüm o Murat diýen olugynyň eýäňiniň näçe ýeri dögülüp operasiýa boldy, onu çatdylar. 8 ýerinden mi näme çatyp boldy. Näme şonunla bir-birini ýenjip şey dendirýär. O haramda da inni öýdüni aklamak üçin näme diýär? Hagy men söýgdim diýär. Bolýar, näme üçin söýgdim onu sen? Näme üçin bilen ejetine bajatyna ýetip söýüp durdum? Olar saňa näme etdi? Hiç adam eden o. A sen o taýda poku işleýäňdi. Aktivistler o tak protest bildirmäge bardy. Ýollar açyldy diýip, "O sen haramda da seňem dogan garnaşlaň üçin şu peýda dämi? Ýollar açyldy." Gatnawlar ýola goýulsa şo dögürdi. Adamlar gitjek adamlar ýygyna gidip bilse, geljek adamlar gelip bilse, sen öýdüň üçin dogan garnaşlaň üçin dowak ýarlaň üçin gowy dämi? Elbetde gowy. A bu haramda da näme diýär? Halka garşy işleýär bular. Halka garşy hereket edýär. Baňa arkasynda kimler durýar? Saparyk diýip topor durýar. Heşelle kak barma diýdi ga diýip bular heşelle kakka. A urlorsyňyz da otak barsaňyz diýär. Şoňa gynanmadylar, şoňa daja gynanyp ýa protest edilip ýeke söz aýtmadylar. Men şu meseleyi çekçek bolýanna bilen serediň näme üçin bizde demokratiýa bolmaz, näme üçin bizde ýyly meňdeş siýasy guruluş bolmaz. Sebebi şunu adamdan beýni şular ýaly bolsa, öz içimizde. Ine rejime karşı göreşýän adamdan öýd arasynda şular ýaly rejimiň bäkwidi üçin hereket edip, kösenseň heşelle kakyp, urulsaň maňlaýyň ýarylsa heşelle kakyp oturan adamlar barda öýlerini göreşici adamlar hökmünü görkezip adamlaryň gözüni bulap manipulasiýa edip oturýarlar. Şular ýaly adamlar barka, siz näme edip umyd edýäňiz, näme edip umyd edip boljak. Şular ýaly şu topar haramzadalar bilen barıp şo taýda ýagdaý düzeltip bolardy. Ondan hem kim detalya? Diktatör rejimleri detalya. Ha onu bizim diye arkamı tutup duran adamlar hem var eken ödün görüşücü pataplayanlar için. Şolun öňünde duranam häzirki ine gahrmani pataplayan şu kemine rakamlı çıkı Merdan Muhammedov boldy. Şolun iň öňünde çekende. Şuda da heşelle kakan. Ondan näme boldy? Bolan işi polisiýa geçdi, indi suda geçmek howpy bar. Indi konsulluk ýanky ulanyny bini iti. O Şirali Sadykow diýen haramzada. Nämen şoňdan kyn reklamasyna mörkedeýin, ol kargosyna şo ýogurdy reklam eden bolup gaýt edip bir meşhur eken. Sadyk Karga diýip ady bar. Aw ine konsulluň itler diýip ine nomery düşdi. Suda edildi. Şo kargada duran ine maşyny gazelini tapyldy, reklamasy tapyldy, nomery tapyldy. Agajan nipiri bilen hyzmatdaşlyk edýän eken şo Şirali diýen. Hada nomerlary aw. Hada şol ýüklerini reklam edip hem sosial ulgamlarda da öz nomerlerini, suratlaryny goýan şey edip beren. Soň näme etdi? Konsulluk bunu ulanyny arasyny düzdi. Bar kömüň çek. Sen biz bilen hiç ýyl baglaşagyň ýok diýip gepip goýberdiler, kargadan hem çykardylar. Kargasyny elinden aldylar. Näme üçin elinden aldylar? Sebebi maskara boldun, sen näme üçin işini professional berja etmedin? Urdun bitti, näme üçin ýitirmelik gitmedin? Ýyl galdyrdyň. Biziň hem sırtymy da açdyň, biziň bilen baglanşygyň açdyň. Ana näme gulluk etsen, rejime gulluk etsen, ana ilçanaň itlerine, ilçanaň ýa konsulluň itlerine hyzmat etsen ana bolýan ýagdaý.
Aňyrdanam dogon garnaşlarga ýerip başlady. Tebe biz başga da bir näçe bilen ýanky şo hüjüme gatnaşandan suratlaryny görkedik. Aňyrda ýem dogon garnaşlary näme etip ýörsiňiz, näme üçin o bir giden çağalara hüjüm etip ýörsiňiz? Näme üçin olar ýaly işlere gatnaşyp ýörsiňiz diýip olaryň bu garnaşlary bu ýanky nemelerine ogullaryna gyýyryp başlaýarlar aňyrda. Tebe maskara boldular, dünýä maskara boldular. Diktator rejimiň itleri hökmünde maskara boldular. Soňunny Sadyk Karga aktivistlere jaň edip başlaýar. Maňa da jaň edip biýar etdi. Bir ýerden telefon tapypdyrdy. Men günäkar däl, menden ýa interwiw aldy. Bana menem oňa bar näme etdirip gelip jogap berýär. Men senden interwiw alarmy diýen teň eden adam görünüp durýar, o taýda sen haýbat atyp gyýyryp dursun. Ýok subut etdi ýa. Men niýe şonu gurnanyň subut? Subut näme gerek, sen gyýyryp dursun, birem gana bolanyp ýykylyp ýatyr. Şol adama gana bolanyp ýykylyp ýatana da gyýyryp otýar. Görünüp durýar şo hüjüme sen gatnaşanyň. Ondan soň sen bilen gürleşmäge näme der urluk ba? Haramzady. Iň soňunda näme bolýar? Buňa ýüz berip bunu çağıranlar kim bolýar? Ýene de sapar klymy topar, ýene de şo kemine çykyp bunu çağırıp, bunu aklaýar, bu tarapyny tutup otýar. Tarapyny tutup otýar, aradan bir epesli wagt geçdi bolýan, bunu ýanky öýde bile hökmet ýeşdige çağırıp, onu dinleýän bolup, ona söz berip, iň soňunda näme diýär? Ha o diýär, biz diýär bilýärdik, menem bilýärdim diýär, şol aktivistler diýilýänden diýär, oyun gurnap ýörünňüni. Senem günäsizdiňmi, biz günäsizdiňmi, biz bilýärdik diýär. Naşoň şawarlar diýen sözni dinle. Kemine jikçikin öz dilinden dinle. Ya vaka şol. Yani bu oyun başından aram bir oyuntu. Yani son o akıl ettik de oyunduğunu düşündük değil. Biz başından aram şu zaten oyunduğunu biliyorduk. Ya mitingge konsulun önüne çağırılan o. Yani miting etmek için. Ha adamların özü gazaptanar, kahar gelir. Konsulluğa hücum eder ya basar bir zatlar olar o zat bolup biler ýöne. Miting etmek üçin birem ruhsatnama alınıp barlayan ýerde o taýa. Bizem bilýärse, bizem bu zatlaryň aňyrsına bärsine ýetjek bolduk, ýetdigem. Bu oýunda ona bir akyl etip bolýar-da. Köp adam düşündim aslında. Ünferin adamlar, be kemine diýilýän, be haramzadan diýip oturan zadyna seredin. Şo ýanky jenayetçi bilen otýar. Sadyk Karga, Sadyk Şeýrali Sadykow diýilýän bilen otýar. Aktivistlere hüjüm eden jenayetçi otýar şo taýda. İşem polisiýa berilen. Indi kemine näme diýär? Ýa-ni diýär bu protestler diýär. Protestler başdan berem oýundy. Soň akyl etdik. Akyl etdik diýär, bu zatlaryň bir oýunyny düşündik. Başyndan berem biz diýär bu zatlaryň oýundygyny bilýärdik diýär. Indi onu ýa-ni anlanam ýene näme diýär? Indiki diýen de adyna da ünserim. Ýene gaýtalabam dinläp görüm. Miting etmek üçin ýa konsullugyň öňüne çağırylmaly dälýär. Bilam, şol ýan kalipalaryň sözüni gaýtalýar. Halmra söýüniň saparyklyň soň diýip gelýän sözleri. Miting etmek üçin konsullugyň ilçanyň öňüne barmaly, adamlaryň çağırmaly, o taýda. Adamdan diýär, özüne garşy gidýän ýerine seredin. Ýanky diýän ýerine. Adamdan diýär, özü diýär, gazaplanır, gaharlanır, konsullugy hatda hüjüm eder, basaram diýär. O zatlar bolup biler diýär. Ýöne diýär, miting etmek üçin konsullugyň öňüne ruhsatnama alyp barmalam diýär. Ýagny o taý ruhsatnama alınıp barlayan ýer däl, birem bilýär o zatlar. Şu taýda näil baglanşyp bar adamlar? Konsullugyň öňüne barmalylar, çağırmalylar. Ýöne adamlar gahara da minse barıp biler, çolubam biler, basabam biler diýär. Konsullugy. O zatlar bolup biler diýär. Ýöne miting etmek üçin konsullugyň öňüne ruhsatnama alyp barmalylar. Bu adamdan beyni sen teseredin işleşine. Bir seretseňe gepiniň ýankyja gysgaja bölügine seredýän, bir seretseňe ha bu adamlar gahara gadaba minse elbetde barıp biler. Hatda konsulluk basyp alyp biler diýär. Bir seretseň ýanky ýerini. Soňra maýda miting üçin ýa ruhsatnama da alyp barmaly ýer däl o taýda. Ýagny min ruhsatnama almanan barıp bolýar diýilen ýaly gurrun edýär. Ruhsatnama da gerekler, bary beriň diýen ýaly gurrun edýär. Soňra bir gepinde daýdýar. O miting etmek üçin konsullugyň öňüne adam çağırmaly, tak barmaly. Hi ödüňiz man çykarýan, ödüňiz ýene şonu gaýtalap dinläp görüň de gaýrat etip şu kommentary bölüminde maňa düşündürseňiz, ýani şo näme diýjek bolýar? Bolýarmy ýa bolanokmy? Ýöne ýanky sözüniň başyndan şen tutsaň, ýok o tak barsaň oyun olma.
Umuman aktivistler, esasanam Türkmen aktivistleri, esasanam taparykly mümkin toporundan bolmadyk aktivistler barsa, onu hökman şu oyun bolýar. Hökman oyun bolýar. Şol adamlara kimdir biri hücum edip, şu taýda gan nöktede, olam dogry diýär. Sebäbi ýanyna oturýar, ýanyna oturdup, şoň tarapyny tutup oturýar. Şo jenayetçiň tarapyny tutup oturýar. Indi şuna adamam gahrymanmyşyn, şo kemine jik-jik hem indi gahrymanmyşyn. Näde gahryman bolýar? Ol gahrymany adamlara, ol ýa-ki janlaryny riske goýup, şo taýyk baryp halkyň aladysyny edip, şo taýyk baryp urulyp ýenjilen adamlaryň üstünden gülüp, siz oýun edip oturýarsyňyz, oýun tuturyp oturýarsyňyz diýip. O gapyrgasyny döwdirip, eňini döwdiren adamlaryň üstünden gülüp oturýar. Indi şu aktivistlerin, apandisçilerlerin şu çıkışlarını ýadgaryp, olaň üstüne gülüp, olara karşı şey edip, ýydygy derli çıkış edip gelen adamam. Şuň kugun şu halk üçin göreşen adam, şunu indi Türkmenistana akdilenine de dokumenti düzüp däl diýip akdil. Pasportynyň möhleti gutoran, vizasynyň möhleti gutoran. Ödenem hiç çağçan men aktivist diýip atlandyran adam däl, ýa opozitsioner diýilip atlandyrylan adam däl. Indi olan şugun kugun aktivistmişin, onlara ýam aktivist, gahrymany ýaşap oturýarlar. Onu görkedim ýekece ýerde şol haýtydyr bar. Aktivistler ejir çekende, şolara hüjüm edilende, şolar kötenende, hatda şolar deportasiýa edilende, şolaň arkasyny tutup, şolaň aladasyny edip ýekece ýerde Merdan Muhammedow diýilýän kemine lakamly jik-jik ýekece ýerde şolaň tarapyny tutup, şolaň hukugyny gorap çykyş eden bolsa görkedim. Görkedim adam. Men onu şol adamyň halk üçin demokratik geljek üçin alada edenligini ananyp biljek. Şonu tapmarsyňyz. Emma şoňa garamadan indi şugun kugun hatda antany hukuklaryny goraýjylar men onuň gahrymany ýatap ana arada meniň bir hili dapym keçeden datlaň beri öllerini antany hukuklaryny goraýjy diýip atlandyrýan bir kısan adam çykyş edýär. Adyny tutoýun. Gelli käriyetiň gelli aýaly Yulia Serebrennik diýen aýal ödem Türkmenistanyň antany hukuklaryny goraýjy diýilip hataplanýar. Ne o 5 ýygynyna Warşawada çykyş edip Türkiýeden ýagny daşary ýurtdan äkidilip bitirmedilen 2 tane jöňe barýar, 2 tane adamyň adyny tutýar. Näme düşündir? Näme düşündir diňe 2 tane adam barmyşyn. Biri Farhat Meýmankuly, beýlekden Merdan Muhammedow ýagny kemine jik-jikmiş. Başga adam ýok. Bolýa Merdanyň adyny tutasyň gelse tut. Ondan gahrymany ýatasyň gelse ýa-ýa. Ýöne näme üçin aly öyle 2 tane adamyň adyny tutýar. O taýda bir giden adam bar, ýitirmediler. Bir giden adam bar. Olar adam dälmi? Olaň hukuky goralmalymy? Ýa-da ne geçen ýylyň noýabrynyň ahyrynda. Ýene de Türkmenistanyň antany hukuklaryny goraýjy diýip tanalýan nemeleň biri, örnekli wekilleň biri. Ýewre parlamentiň öňüne çykyş edip barýa 3 tane adamyň adyny tutýar. Ýewre parlamentiň deputatlarynyň öňüne çykyş etmäge 6 minut wagt berilýär. Şoň içinde barýa 3 tane adamyň adyny tutýar. Türmede oturan adamlaryň adyny tutanyp. Ýani bu taýdan diňe şol Nurgelli Halikiň adyny tutdy türmede oturan diýip. Edil şol Nurgelli Halik filan şo wagtda da türmede oturan Murat Düşemow adyny agdanyp ödem şowr neme bilen jenayet aýplamasy bilen basylan, biýguna basylan Murat Düşemow adyny tutulanyp. Ýitirmedilen bir giden ýa-ni bir tane adamyň adyny agdak geçýär barýar. Näme üçindir Serdar Durdulyň adyny tutdy, Farhat Meýmankulyň adyny tutýardy, beýlekden adyny tutanyp. Şoň öň ýany ýitirmedilen Rowşan Gulyjew, Maksat Baýmuradow, Jogran Imamow ýaly bir giden adamlar bar. Olaň ady agdalany. Meni gynandyrýan da näme? Şu öýlerini biz antany hukuklaryny goraýjylar diýip atlandyrýan adamlaram adam alalar ýa. Ýani olar üçin lübimçikleri bar. Men öýle adamlam diýilýän düşünje bar. Hawa men lübimçiklerim däller bar. Hawa olaň adyny tutasymyz gelse, tutors keypimde tutanmaty, tutmasymyz gelse, tutmors. Hawa olary hasabata goşasymyz gelse, goşors, goşmasymyz gelse, goşmors diýilen ýaly hereket edýär. O sen näde onda sen antany hukuklaryny goraýjy adam bolup bilýän? Eger sen üçin lübimçik bar bolsa, ýigrenmeli adam bar bolsa,
Adam hataplanmaly adamma adam hataplanmaly. Lan adam bol bar bolsa, onda sen antan hukukları meselesine boşulma. Özüňden antan hukuklaryny goraýjy ýatamanma. Olar ýaly park koyman hereket edip bilmeýän bolsa. Ana meni gynandyrýan zat ana şolar ýaly tendensiýalar we adamlar. Şoň üçin biziň ýurdumyzyň içinde ýagdaý özgerip bilen ok sebäbi türkmeniň mentaliteti şeýle bir zaýalanan. Bular antan hukuklaryny goraýjy boljak bolup görýärler. Opozisiýoner bolup görjek bolýarlar. Rejime garşy görüşjek boljak bolup görýärler. Ýene terejýän bolýan aňlarynyň içinde şeýle bir zaýalyk bar da. Hiç bolup bilen oklar, öýküni ben görjek bolýarlar. Daşary ýurdun bir öten demokratik ýurtlaryň adamlaryna, aktivistlerine öýkünjek bolýar, bolano. Ol bir ýöne eşekden at ýatajak bolmak ýaly bir zat, eşek bir jan edip görýär, ata meňdejek bolup bolano. Şol ýaly bir hili ýagdaý, gynançy ýagdaýlar bolup durda. Ondan indi ýanky mesele gelýär. Adam hataplamazlyk meselesini. Indi men aýtdym ýa-ni şu taparyklyň toporuny ene ertirine şol merdan hukumatyň meselesini agdap goýup bular häzir Washingtona çykyş etjekmişler. Ertir bir çykyş etjekler, ondan garaşylyk gününe gawatlap 27-sine mi 28-sine mi ýene çykyş etjekler. Öýlerim ilçanaň öňüne barjakmışlar. Ne barjak ýerleriniň biri Türkiýanyň ilçanasy, biram Türkmenistanyň ilçanasy. Şu sokaçynda bize gıygırıp geldiler. Bizi maskeredap, yani bizi diýýär, aktivistlemedi. İljana diýilen adam öňüne barmaňdy. Innem öýler çykyş edip oturan ha bir kunlukda çemenöre bilen ýanky olga çağırýar. Gelin adamlar dibine adamlar çağırıp oturýarlar. Şunu ýaly Merdan Muhammed bu goratjaklar. Öýdem iljanaň öňüne bar. Ana näme düşünmeli? Siziň şu sokaçynda edip gelen çağırışyňyzdan uralsaň adamlar bir adamam barmaly nädir? Size bir adamam boşulmaly. Siziň öýüňiz aýdyp geldiňiz. Merdan Muhammed hem öýüňiz aýdyp geldi. Saparyklymy falmra söýüni gıygırıp geldi. Çykyş etmeli. İljana diýilýän, konsulluk diýilýän adam öňüne barmaly. Bana gulunguzy bilen eşitdim. Otak barsam oyun bolýar. Göreş bolan ogul oyun bolýar. Onda siziň sözüňizden uralsaýar adamlar barmaly şeýle däm. Onda düşündürün halka näme üçin burdan kelýänizde näme bolup geçdi? Näme bolup geçdi burdan? O özüňe bas, ötmese keteke diýipdirler. Şeýlemi? Indi owat öýüňize basyldy, bir ýeriňize bir sırtyňyza basyldy. Indi wägerip, way datlyda bire gollap wer. Eýlekler kösenenmi? 2022-nji ýylyň 16-njy awgustynda ýöne hat goşulmaga bardylar o adamlar. Ýene de nowatdaky gedek Türkmenistan konsullugynyň öňünde. Türkmenistan konsullugynyň howlusynyň daşynda durup hat okudylar. Bar eden zatlar näme günäsi bar? Hiç günäsi ýok. Hiç günäsi ýok. Ýene de şol ýollar açylmagy, ýene de adamlaryň hal ýagdaýy sebäpli bir giden şikaýetler şeýle tanawyny düzüp hatlary okap ýaşalty ödem şo taýda yerli adwokat bar. Yerli antan hukuklaryny goraýjy guramynyň 2 tane ýene wekili bar. Şolar bilen birlikde benim Türkmen aktivistlerimiň bir topory bar. Şolar şu hatly ekranyň kameranyň okap 2022-nji ýylyň 16-njy awgustynda şu hatly goşurmak üçin konsullugyň howlusyna girýär. Jinayet mi konsullugyň howlusyna girmek? Jinayet däl. Hatly goşurmak jinayet mi? Ýok. Konsullugyň içinden bir topar adam çykyp bulara hüjüm edip bular urýar, ellerini hatda kasket geýip urýar. Netijede şu aktivistlerden biri Atamrat Saparowyň maňlaýyny ýardylar. Maňlaýy ýarly, garagan bolup soň daşyna çykyp video aldy, surat aldylar. Näme diýerler? Bular üstünden gülýär. Üstünden gülýär, öňü bilen üstünden gülýärem, ýene de taparyp diýmişim tapar. Şulaň ine halat ediş komitet diýilýär. Biz aýtdyk barmady. Näme işläp berdiň oň? Soň ýene de ideýany bilen, ýok, bir oýun niýe? Ýene de oýun. Maňlaýyny ýarly da oýun, gapyrgaň dögülse de oýun. Sen eňiň ogrodulup sen operasiýa düşseňem oýun, bular üçin hemme zat oýun. Näme üçin? Sebäbi bilen öýler gurnanyk muny. Öýler gurnanyk. Öýleriniň gurnamadyk hemme zat, öýler tarapyndan gurnamadyk hemme zat oýun. Indi bilen ertip gurnajak bolýan zat onuň oýuny bolan okmady. Şudan logikasyndan uralsa. Indi bular näme edip geldi?
Şu çaka çenne hiç şeyli aktivistlerin goragyny bilen goragy bilen meşgullanmadylar. Indi arada näme etdiler? Indi kemine şey bitirmedilli, akedilli. Indi eline plakat edip Armra Föynif çıkya. Yani Türkiye'nin ilçanatın yönüne, Stockholm'da. Şo taýdak suraty ünferheňiz, şo taýda diňe kemiňden suraty bardyr. Diňe kemiňden ady bar. Indi sonra güýe çykýar. Hani beýleki aktivistler, hani beýleki kösenenler, hani beýleki yitirmedilenler. Armra Föynif. Olgu çarybyny. Taparyklymy. Hani beýlekiler, eýlekiler adam dämi? Ýok, bular üçin adam däl. Bu bar ya da diňe ýok, biziň lubim çykmaz, biziň öň adamymyz bar. Diňe şoň ady tutulmagy münasip diýär. Inha bilen pozisiýa adamlar. Soň näme boldy? Şoň ýany 31-nji iýulda. Çemen öreýi bilen guramasynyň agdasy, oň öýe topar. Çemen öreýi Washingtona baryp Türkiýanyň ilçahanatynyň öňünde, soňam Türkmenistanyň ilçahanatynyň öňünde plakat tutup çykyş etdi. Indi çemen öreýi ýany bilenem. Şoň öz tanışlary bardyr. Oň içinde Taparyklyň toporundan bir adamam ýok. Bolmasa Olga Çarybyna Amerikada ýaşaýar, New Yorkda ýaşaýar, oňa Washingtona barmak kyn näle. Şo taýyk barmady. Şo taýyk barmady. Ýöne men size düşündireyim näme üçin barmady. Öz agdalaryndan biri Merdan Muhammedowyň bar barady, gurrun edildi o taýda. Ýöne näme üçin Taparyklyň toporundan bir adam barmady. Inha şo protestden surat. Ine ellerine plakat alyp dur. Näme üçin sebäbi bu taýda? Taparyklyň toporunyň barmadygynyň sebäbi näme üçin bu taýda? Merdan Muhammedowdan başga da bir giden aktivistlerin suratlary oýulyp atlar tutulup çağırış edildi. Taparyklyň toporunyň bir prinsipi bar. Taparyklyň başga toporuň adamlarynyň hukuky gozgalyp gurrun edilse, şo taýyk barmalylar, şoňa goşulmalylar. Hatta Merdan Muhammedowyň ştada suratan bolsa barmalylar. Bilip goýun adamlar näme üçin barmadyklaryny. Ine şu taýda Omar Kuliýewiň, Emrzak Omar Kuliýewiň suraty bar, Juma Taparyň suraty bar, Maksat Baýmuradowyň suraty bar, ine Merdan Muhammedowyň, Ýowşan Gylýejewiň, Döwran Imamowyň, ýani Farhadyň suraty bar. Awa. Ine şular tutup dur. Baram 6 tane adam. Barýom 6 adam ine çemenden daşary ýene de 5 tane adam. Şu çemeniň tanışlary. Şu taýda Taparyklyň toporundan bir adamym ýok. Bar bolsa görkesinler. Ýüzlerini gelip duranlar. Taparyklyň toporundan adam ýok. Indi soň eýleki adamlarym gidip diňe 2 bolup galdylar, ýani Türkmenistanyň ilçahanatynyň öňünde. Bu taýda Türkiýanyň ilçahanatynyň öňü, soňam Türkmenistanyň ilçahanatynyň öňüne baryp, bu taýda Azat Isakowyň suraty peýda boldy, Mingelowyň suraty. Indi men näme üçin Türkmenistan Taparyklyň toporunyň geçiren zady däldi. Sebäbi şu taýda hat gowşurlanna, bular hat gowşurdular, iş şunu bardylar. Awa berekella gowy etdi çemenöre, gowy etdiň çemenöre. Şu taýda şu hatda gowşulan, şunu taýýarlan guramaň ady Turan guramasy diýip ýazylgy. Ýagny Turkish United Rights Alliance NUR. Ýagny Türkü dilli Antan hukuklaryny goraýjy birleşen alyans, NUR atly birleşen alyans diýip atlandyrylýar. Da şonu gyýsaldylar, abirwaturasyny alyp Turan diýip atlandyrdylar. Şo topar, o topara minni çemen öğrenkim ýok. Çemen öğren topary Türkmeniýa Abidinýa, ýagny türkmenler birleşen diýilen topar. Ene şoň ýanyna Türkiýeli, asly Türkiýeli bir adam bar. Men bu çykyşyny dinledim. Şoň guramasy diýip düşünýän. Ene şu guraman, şu haty taýýarlan. Indi ýene bir gede gaýdýan. Şu video, şu aradaky video hatta Taparyklyň Hasama Topary, Hasama Türkmenistan toparynyň kanalyna goýulmady. Näme üçin goýulmady? Ony diňe Olga Çarybyna öz kanalyna goýdy, denalyň sesinde. Olga Çarybyna näme üçin goýdy? Sebäbi çemen ören ýüzünden geçirilmeýän goýdy. Indi näme üçin Taparyklyň Hasama Türkmenistan topary öz kanalyna goýmady? Sebäbi bu taýda ýankaýdyşmy diýýärli. Başga da aktivistlerin ady tutulýar. Bulan bir prinsipi bar, beýleki aktivistler ölsedi, garylsa da şolaň adyny tutmalylar, şolaň tarapyna çykyş etmeliler. Ine bulan prinsipi adamlar. Indi maňa gadaklylar ertirki geçiriljek şäherde aýyň 14-üne hemem 27-nji mi 28-nji oktýabrda indiki geçiriljek şäherde
Şunun bogunu asar mı kayını? Şular barjak şotayık. Yani Olga Çariyevna da barjak. Indi barar dip düşünýän. Birinciden barıp biler mi kay? Eger şotayda beýlek aktivistleň ady tutulsa. Eger baraysa da beýlek aktivistleň suratda ady görülse, olunda siziň öz prinsipine garşy gitmekde ama ol siziň mukoddes dini düzgünüňiz bara beýlek aktivistleň arkasyny tutmaly, adyny tutmaly, olar hatda aktivist diýip atlanyrmaly. Ünferin adamlar, Sapar Klimping toporynyň adamlary hiç açan beýlek toporyň adamlaryny aktivist diýip atlandyrýan nälerler? Aktivist diýip atlandyrýan nälerler? Olar hatda aktivist sözüni ulantalar, aktivist, boktivist diýip birine goşulma goşýandyr. Şu çakaçenli. Halmra föýüni fıngym agdymdan aktivist diýen söz çyksa, ýygyna hökman boktivist diýen sözi goşýan. Näme üçin? Sebäbi şu aktivistleri, opozisyonerleri bok bilen deňýärler. Hemmesini bular üçin aktivist diýen düşünje ýok. O näme düşünje ýok adamlar. Indi oňa men sebäbini düşündireyim. Şu çakaçenli bular kemiňem öz dilinden eşdilen çykyşlarda da men eşitip gelýän. Bular opozisiýa diýip ataplanoklar, aktivizm diýip ataplanoklar, sebäbi onu ikrar etmeliler. Ina şu arada kemiňe çykýyn, mundan bir näçe ýyl odal opozisiýa diýilýän sözdüň üstünden gülüp onu cinayetçi bir zat, konstitusiýa garşy gelýän bir zat hökmünde häsiýetlendirip öz dili bilen aydan dadyny sizemini gulaňyz bilen eşitdim. Ine kemiňem öz dili bilen opozisiýa barada, opozisiýa diýilýän düşünje barada aydan dady. Bu opozisiýa diýilen bir topar bir näçe ýyldan bäri bar. Bular halkyň bähbidinde şu wagta çyly bir hereket etmendirler. Olaryň taryhyny ýörüýte barlap hemme zatlaryny dokumental şekilde goýýas. Ýakyn wagtdan bularyň hemmesini jikmejik orta seriyas. Adamlar indi şu opozisiýa diýilen ideologiýa dogrudan watanyň ýaşlaryna, çağalaryna garşy gelýändir. Watanyň ýaşlaryna, çağalaryna garşy gelmek konstitusiýaga garşy gelmek bilen deňdir. Buna bilip goýun. Dogry aýdýan kemini. Ünferin adamlar kemiňem ýanky diýen zadyny. Opozisiýa diýilýän topar diýä bir näçe ýyl bäri diýä ba diýä. Elka boyun alýar. Yani bulardan ýüňüm barmyşyn. Men opozisiýaň içinde adamlar. Men Agdabirlik halk hereketi diýilýän opozisiýan hereketiň içinde 1989-njy ýyldan bäri. O diýe bar diýe. Ýöne diýe bular diýip hemme şu opozisiýonlar şu geçen 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna janlaryny ortağa goýup, näçe adamlar gurban boldy şol urda. Şolaňam hemmesiniň işine näme diýip baka berýär? Bular diýe halkyň bähbidi üçin hiç bir ýyly hereket etmeýändirler. Buň üçin bu kemiňe jikjik üçin, o jany ortağa goýulan halk üçin Hoşaly Garaýew 1994-nji ýylda, Muhammeduly Aýmyradow 1994-nji ýylda Daşkentden tutulup alınıp ýygnalyp äkidilýär Mehmet tarapyndan. Abdukuliýewiň toparynyň görnükli wekilleri türmede çüýredildi. Yani Hoşaly Garaýew türmede öldürildi. Şondan soň 99-njy ýylda Muhammeduly Aýmyradow 15 ýyl türmede oturup çykdy. Soňam görgüliň saglygy weýran edilen soň aradan 4-5 ýyl geçen soň öldü. Şarmurad Gulov 1995-nji ýylyň 10-njy iýul wakasyna protest demonstrasiýasynda Aşgabatyň orta arasynda protest demonstrasiýasynda gurulanda gatnaşandan beri türmede öldürilip urulyp Bappa Göklen 1991-nji ýylyň dekabryna maşina kaktyrylyp bil kaslaýyn öldürildi. Agdabirlik halk hereketiniň aktiw agdalarynyň biri üçin. Näçe tagna götürmeli, näçe adamlar türmede çüýredildi. Emma bu kemiňe jikjik üçin bu zatlar iş dälmişin. Hiç zat edilmeýänmişin. Ondan beýdinden näme diýär? Şu opozisiýa diýilýän ideologiýa günden güni diýär watanyň ýaşlaryna, çağalaryna garşy gelýändir diýär. Näme üçin aly böyle ýaşlary, çağalary, ýaşlary bir agdaýar. Sebäbi gelip şu edip gelýän ýaşlar we häzir student ýaşlary ýeneler, häzir feredi otyr, synlap otyr adamlaryň çykyşyna,
Apozisiýa odol kapozisiýa eden işler bilen gyzyklanıp ýörenler bar. Şoňa anandyrmajak bolýar. Apozisiýa diýilýän zat bolan däldir. Apozisiýa diýilýän bir zat baram bolsa, size garşydyr diýär. Ýagny watanyň ýaşlaryna, çağalaryna garşy gelýändir diýär. Gaýtalap diňleýän ýanky ýerini gaýtalap diňleýän. Watanyň ýaşlaryna we çağalaryna garşy gelmekligem diýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna garşy gelmek bilen deňdir diýär. Ýagny jinayetdir diýmek bolýar. Inden heredin opozisiýa şeýle baka berip otyr. Bu haramzada. Men haramzada diýmeli bolýar. Bu haramzada häzir ol türmede däl adamlar mende de garanti berýän bu diýip oturanlar. Bu opozisiýa, bu aktivizme garşy görüşip gelen adam. Kemine diýilýän adam. Bu diýär konstitusiýa garşy gelýän zatdyr diýär, opozisiýa diýilýän adam özü diýär. Onda diýmek bilen özü näme bolýar? Şey diýmek bilen bular näme görkezýär ya? Bu pikir diňe kemineden gelen o. Şu pikire beýleklerime ýerýär. Şu pikire beýleklerime ýerýär. Bulan özlerini opozisiýa hadaplanyp. Bulan özlerini aktivist diýip hadaplanyp. Onda bular kim bolýar? Opozisiýada däl bolsa, ýani opozisiýa diýmek näme? Şu bar bolan dolanurjy häkimlige garşy göreşýän haýda bir güýç şoňa garşy durýan güýç. Onda bular şolara garşy diýalog çykýar. Ýani ýam şol rejime garşy bolsa awtomatik ýa-da desen opozisioner bolýar, opozisiýa bolýar. Bular diýip ýok Hudaý taplasyn. Opozisiýa diýmek ýa konstitusiýa garşy zat diýär. O yalan zat, o dünýä praktikasyna opozisiýa diýilýän zat ýeniden bir magdan bolar. Ýagny şol ýurdun dolanurjy güýjüniň alyp barýan fiýadatyna kimdir bir garşy bolsa, tek awtomatik ýa-da desen opozisiýa bolýar. Opozisiýa diýmek dolanurjy güýjü garşy bolmaklyk. Oňam türlü görnüşleri bar. Ol opozisiýon pikiriň türlü görnüşleri. Bularny dünýä fiýadatyna täzeçilik girjek bolýar. Ýagny opozisiýa diýilýän adam öňe bolmaly däl. Ol bolsa, ol näme bir kanun ol. Awtomatik ýa-da konstitusiýa kanuny garşy gelýän zat diýilen düşünjäni ýaşlaň beýnetine goýjak bolýarlar. Şoň üçin ol ýaşlara ýüzlenýär. Opozisiýa diýilýän zatdan gorkuň diýär. Aktivist diýilýän zatdan gorkuň diýär. Indi şuna adamın ödünü ne edip opozisyoner ya şuna adamın ödünü ne edip aktivist bolýar, ne edip onu hatabata goşaňyzda Türkmenistanda aktivist diýen sözi ulanyp bilýäňiz Merdan Muhammedow bawatdy. Aýdy o tigere ol opozisyoner hem de aktivist hem de. Onun için aktivistlere boktivistler, boklar, opozisyonerler diýilýänem konstitusiýa kanunyna garşy zatlar. Indi ödüňiz kesgitleme beriň onna bilen ödü kim? Men senin pikirlenmeňiz üçin näde şu soraw berýär. Indi bu adanatası var, ýanky pikir on şondan gelýär. Taparykly diýilýän. Gelin opozisiýa barady, oňam pikirini bilen, ol näme bilen deňeşdirýär? Opozisiýa diýilýän zady hem nireden alypdyr bu kemine diýilýäne bu ilhamy berýär. Bana da düşünür, bana da goýup oturan beýnetine goýup oturan o ýaşlyň pikirini diňle. Beýik firdar, o beýik arkada onun nomenklatura, basmaçı, kulak, bay, klişeler var da. Onun opozisiýa, bu da şoňa girýär. Opozisiýa diýilen söz türkmençe ýok. O garşydaşyň bolýar. Onu bir adamları klan ýalar edip ulanýarlar da. Opozisiýa bolýar, ýa opozisiýa sözi. Şu sözler ortada hiç bolmaly. Men pikirimçe. Inni şo klişeleň adam zat üçin, ýeke Türkmenistan ýa-ni orkiýet diýmokda, dünýä üçin milyonlarça halkyň ýa 100 milyonlarça halkyň janyna mal boldy. Inni bilen Sapar Klimov diýilýän adanatynyň pikirini öňserim. Bular bu näme opozisiýa nähili datda, nähili hatarda goýýar, näme içine sokjak bolýar. Bu diýä beýik serdar, beýik arkada, basmaçy, kulak, bay diýen ýaly klişeler, ýagny galyba salynan sözler bardyr diýär. Klişe diýmek galyba salynan sözler. Opozisiýa diýmegem diýär. Şolar ýaly düşünjeler hataryna girýär diýär. Bay, basmaçy, kulak, arkada, serdar, şolardan içindäki şolaryň hataryna deň goýulmaly zatdyr diýär. Ýani erwet zat diýär da, erwet zat diýär. Opozisiýa diýilen söz türkmençede ýok diýär ýanlygy. Bu ne? Türkmençe ýok bolsa,
A kompüter diýen sözüm ýok anda. Näme üçin kompüter diýen söz bar? Ulan ýaňyz. Bir giden sözler ulan ýaňyz. Tehnika diýen söz ulanylýar türkmen dilinde. Aýranly onam. Ha o näme opozisiýa diýen sözi beýleki dilden latin dilinden almalýam ýa ingliz dilinden alyp ulansaň şo jenaýat mı? Opozisiýa diýilen düşünjäň öýde düşünükle, şo dolanlyrjy sistema garşy durýan, şoň pikiri bilen dolanlyrjy sistema syýasaty bilen alalaşmaýan adamlar, toporlar şo opozisiýa. O näme üçin opozisiýa diýen sözi ulanmak bolanam? Bolýa türkmençe şo sözi ýok. Ýöne biz şonu alýar. Şo klişeler diýä ýa. Opozisiýa, onu maýdy, opozisiýa diýen ýaly diýe sözler ortada hiç bolmaly. Dinleň ýa-ni gaýtalap. Opozisiýa diýen ýaly sözler ortada hiç bolmaly. Onda näme bolmaly? Onda näme bolmaly? Bulam näme etjek bolýar? Adamlaň aňyndan asla opozisiýa diýen düşünjäni aýyrjak bolýar. Näme üçin? Sebäbi sen diktator rejime garşy göreşmeli. Tereden adamlar bulan primine bular aşaklyk bilen diktator rejimiň bähwidi üçin algat berilýär. On ýanyna teoriýaňyňky oýunjoklar we olar düşünýän bilen oýunyny. Bu oýuny oýnaýan esasy iki tane adam bar. Bardy bire, ýanky kemine jikjiki, beýleki tem taparyklymy. Olar şeýle oýuny oýnap ýadyr bilen beýnetini bulaşdyryp, aňyny bulaşdyryp, başalyp çykarýaly etmedi bular. Onda da şeýdi oturýarlar. Häzir şuňa diýen sözlerinden maňy çykar bilen oklar bular. Buňa aýdyp oturanlar opozisiýa bolmaly. Diýmek şol dolanlyrjy diktator rejime garşy hereket bolmaly. İň sonunda da sözün näil jemliýe? Bu diýär şu düşünje diýär şu kelişeler diýär 100 milyonlarça halkyň janyna mal boldy diýär. Birinciden türkmen dilinde aýdylýan sözler. Milyonlarça halkyň janyna mal boldy diýär. O näde ýanky kelişe opozisiýa diýen söz 1 milyonlarça 100 milyonlarça adamyň janyna mal bolupdyr. Tertini aýtmaly. Bu diýjek bolýanlar näme? Şu opozisiýa diýilen düşünje sebäpli adamlaryň jany gurban boldy diýjek bolýar. 100 milyonlarça. Adamlaryň janynyň pida bolmagyny getirdi diýmeli. Ha şonu diýjek bolýar da adamlaryň diýär janyna mal boldy. Bolýar, indi bula türkmen dilini bilşi da, taparyklymy. Indi diýär şoň üçin niýe? Bu diýjek bolýanlar näme? Bu diýär adamlaryň janynyň gurban bolmagyny getirdi diýär. Geçmişde de diýär 100 milyonlarça adam. Ha o indi Ýewropada da hatda adamlar gan ýokup pida çekip demokratik jemgyýet gurupdyrlar. Şonu atlamak üstüne atanak çekip otuyor. Şu diye opozisiya diýilýän zadyň öýde diye adamlaryň janyny gurban bolmagyna getirdi. Ha o gurban boldy, ýöne giden gitdi gurban boldy. Ýok, näçe döwletler şoň netijesinde demokratik jemgyýet gurdular. Gan ýokman gurup bolany köp babatda. Gan dökmeli boldular, ýönelige dökülmedi şol. Geljekki geljeginiň ýagty bagtyar geljegini üpçün etmek üçin şolatlar döküldi, köp ýurtlarda şolam hasyl berdi. Taparyklymy bilen kemine jikjikeýin diňlesen näme diýär? Ýok diýär. Opozisiýa diýilen zady döre däýmän, şoň bilen meşgullanaýman, şo bolmaly zat dällilen düşünjäni ýaşlaň esasana maňyna goýýar. Indi ul lokan sonra ýüze çykan okmay, onda bilen ýöde kim kadi? Meni şu sonra gadaklandyrýar, arada jogam tapdym. Şonuň içinden çykyp gaýdan bir aýal maşgala diýär. Allah mradar, maňa ýazyar. Allah mradar bilýäňiz, näme üçin bular öýlerini opozisiýada hadaplanak aktivistim. Bular öýlerini eýýäm ýurdun eýeti diýip hadaplaýarlar. Ýagny hökümet diýip hadaplaýarlar. Ýurdun içindäki hökümetiň ýerine otyr diýip hadaplaýarlar. Ýani biz kanuny hökümet, biz opozisiýada däl, biz aktivistim däl, biz eýýäm hökümet. Şoň üçin bir giden gurama eýýäm gurdular, gurupdyrlar. Gurucu hökümet bulan ýanky meclis hemma, bulan suwdan ma, tribunalan ma, bir de ýem hökümet diýip otyr. Opozisionerler hem öýlerini duşman diýip otyrdylar. Sebäbi sen hökümet bolsaň, öýüňe ýem hökümet diýip duýýan bolsaň, häzirki hökümet hem bir kanun diýip şoň ýerine öýüňi duýýan bolsaň, diýmek hemme aktivistler, hemme opozisionerler sen awtomatik ýa-da sen duşmanyň bolýar. Bular şoň üçin hemme opozisionerler aktivistlere duşman hökmüne garaýarlar. Şoň üçin hem opozisiýaň bolmagyny isläň oklar. Sebäbi bular eýem öýlerini kanuny hökümet diýip duýýar. Şonam taparyklymy hemme töwereginiň beýnine goýupdyr. Opozisiýany boýnalayma ikrar edämek diýip olar bizim duşmanymyz diýär. Indi bildiňizmi näme üçin bular öýlerini, ne opozisioner, ne aktivist diýip hadaplaýar? Bular öýlerini döwletiň eýem eýesi hadaplaýar.
Inni bulan yine kahramana dolanyp geledi. O keminetine dolanyp geledi. O yan karşı aýdyşymy diýýärler. Bular bu kemine diýilen jik-jiki hiç açan aktivistlerin, opozisyonerlerin arkasını tutan, şolun kösenen wagty, şolun tarapynda çykyş eden adam däl bi. Üstesine hatta bizim geçiren çärelenmedi wa. Ine ýoldan açylmagy, ona görkezdik. Ýoldan açylmagyna da garşy bi. Protestlen geçilmene garşy hatta pasportlaryň möhletiniň uzalmagy ya pasportlaryň daşary ýurtda kanun boýunça täzelenmegine de garşy çykyş eden adam şu. Anan ýagyny şuňa. Anan ýagyny mine biz 21-nji ýylyň başyndan bäri 20-nji ýyldan başlap biz şo migrasiýa barada kanunyň esasynda Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlarynyň daşary ýurtlarda täzelenip bermeginiň tarapynda turup çykyş edip geldik. Men şo barada bir giden gepleşigem etdim. Gepleşik edip hatta şol daşary ýurtlardaky döwletliň ýanky nemeleri we daşary işler ministrliklerine ýüz tutup Türkmenistanyň üstünden şikayet edip, ýani Türkmenistan ilçihanalary bar. Türkmenistanyň ilçihanalary pasportlar täzelep bermeli. Türkmenistanyň raýatlaryna. Şonu eden oklar. Şoň üçin men näme etdim? Men hat taýýarladym. Bir giden döwletlerde ýaşap bilen biziň raýatlarymyzyň göni aňsatlyk bilen şo haty alyp, aşagyna öz atlaryny ýazyp, ýokarynda da atlaryny ýazyp, şol da şo döwletleriň hökümetlerini iýberer ýaly taýýarlap çyk. Men gepleşik edip videolamyň aşagyna da şo tekstini taýýarlap berdim. Men şonu menen göni guru sözlerligine göz ýeteriňden ýaly. Men şo screenshot'unu aldım. Men sahipamda duran, kanalımda duran bir giden gepleşikler var. Ine seyredin, Adat Türkmen, 110-njy gepleşik. Pasport derdi Britaniýada arda vermek. Pasport derdi Britaniýada arda vermek. Pasport derdi Türkiýede arda vermek. Pasport derdi Fransiýada arda ýazmak. Pasport derdi Germaniýada arda ýazmak. Ukrainada arda ýazmak, Belarusiýada arda ýazmak, Orsetda arda ýazmak, ýokurda Amerikan Birleşen Ştatlaryna da arda ýazmak diýip men şular ýar gepleşik etdim. Bundan 3 ýyl oldu ine ştatda dur. Indi bu näme aňardy? Ýene bir gezek gaýtalaýan, şol Türkmenistanyň ilçihanalary, konsulluklar öz borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Şoň üstünden şikayet edip, şo ýaşap oturan daşary ýurtdaky ýaşap oturan döwletiň hökümetine, şolaň daşary işler ministrliklerine arda ýazdım. Ine biziň hökümetimiz nähä ýollar açýa, ne de biziň pasportymyzy täzelep berýär. Kanunum şunu talap edýär. Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bendem şolary boğuşly edýär. Biziň pasportymyzy täzelep daşary ýurtda täzelep bermämi. Şonu düşündirip, şonam men ingliz diline ýazyp tekstini taýýarlap şu gepleşiklerin aşagynda goýdum. Şu adam görüp bilersiňiz şoňa girip. Indi bular näme diýär? Bulan sırtyna ot basypdyr. Ýani men şu gornan çärelenme, ýygynyň biz kollektiw bolum hat ýazdyk. Şo döwürde biz öz başyna bir birleşen ýaly bolduk. Kollektiwleýin hemme toporlar we saparyklyň toporlaryny beýleki ähli toporlar gol çekdi şoň. Gol çekip biz dünýäniň dürli döwletlerine, dürli strukturalaryna ýüzlendik. Türkmenistanyň raýatlarynyň şular ýaly kynçylygy bar. Pasportlaryny uzaldyban beren oklar bular. Pasportlaryny täzeleben beren oklar. Ýollarym açan oklar. Ular gatna onam ýola goýan oklar. Indi näme etmeli? Siz şoňa goşulsyň diýip. Şolam netije berdi. 2021-nji ýylyň iýul aýyndan başlap biziň raýatlanmadan pasportlarynyň möhletini uzaldyp başladylar. Türkmenistanyň konsullukları, ilçihanalary. Näme netijesinde? Biziň şu aladylanmadan netijesinde. Bulam taparyklymy ýan toporunyň sırtyna köz basdy. Sebäbi Türkmenistanyň rejiminiň islemeýän zady bolup başlady. Şonu mejbur etdik. Türkmenistanyň rejimi onu isleýän okdy. Bularam Türkmenistanyň rejiminiň bähwidini etmeler. Näme etdi adam? Bular çykyş edip pasport meselesini gozgamaň. O jurnalist diýilýänler bardyr. Olary dinlemäň diýip öňü bilen kemine çykyş etdi. Anan ýagymy şoňa? Anan ýan däldiňiz. Ýöne fakty men saklap goýdum. Sebäbi anan majangydy bilýän şolar ýalda adam bolonlygyny. Inha şoňam şo baradaky diýen gürlen eden çykyşyndan bir bölegdim. Yine jurnalistler näme üçin bize garşy ýani halkyň bähwidine bolmaýan ýa-da bolar bolmaz işler bilen meşgullanýar. Mesela pasport problema däl, o zat sen ýurduň, döwletiň bolmasa, o düzeltdiň näme, düzeltmediň näme? Sen bar bu taýda galypsyň Türkiýede, o köpüňiz ýa-da Russiýada.
Bu taylaram çıkaracak, senin pasportun bolsa da mı çıkaracak? O vakti gelip var yara. Gelip yaşap gören yurtlarımızın öz düzgün kanunları var. Türkmenistan'ın kanunlarını boyun eğecek ýagdaý ýok. Ya olar şonu ýaly manipulyasiýa edýärler adamlary. Näçe edýärler? Säýä olaryň çarkyny aýlayan, ine Türkmenistandan gaçyrylyp çykarılan kirli pullar. Kiçik problemlerin adını tutan bolýarlar. Şoňa adyny tutsaň, şonu sen meşgul edýän, ýa-da hukuklaşdyrýan. Pasport problemasy ýalak da. Owa Döwletiň ýoga, senin pasport bilen näme işin var senin? şonu alyk, döwletiň bolmasa pasportyň bolmasa. Näetdiňiz aýmuny? Näet edip gulaňyzy bile eşitdiňiz. Kemine jik-jikiň diýen zadyň, tapark diýen diýen zadyň pasport meselesi bar edy. Oň diýen zadyň ne seredin kemine? Jurnalistler diýär, näme üçin jurnalist sözüne agdy ýa-şo taýdy. Men ýa-da gowlan ýa-ni kyýal gepleşikler edip. Hemem netije gadanlyk bir. Inni bilen sırtına koýazbasan meniň eden hereketlem boldy ýa-da. Inni meni näme edip garalak görkezmedi. Ýagny men pasportyň aladysyny diýermi? Diýmek men rejimiň adamsy bolýar. Ýagny men rejime basyş görkezýän, men rejimi maskara edýän, men arda taýýarlap berýän adamlara, daşary döwletiniň daşary guramalara ýüzlener ýaly. Emma taparklyň toparynyň gözünde, kemine çik-çik haramzadan gözünde men rejimiň aladysyny diýämişim. Teredin bilen çeppe çögürüşine adamlar şoňa da akyly satman, şoň sözüni gapyp şedip alyp, he, kemine dogry diýip oturan adamlar var şoň ýanyna. Henidem jurnalistler diýen halkyň bäkbidine bolmaýan bolar bolmasy da işler bilen meşgullanýarlar diýär. Söýmese aýdyp otur. Meselem diýär, pasport problemasy diýär. Kemine diýär. Pasport problema däl diýär. Ýurdun döwletiň bolmasa diýär, düzeltdiň näme, düzeltmediň näme? Sizin köpüňiz bar diýär, Türkiýede galypsyňyz diýär. Ya Russiýada galypsyňyz diýär. O taýdan hem sizi çıkaracaklar, sizi o taýdan sizi çıkaracaklar, pasportuňyza da bolsa da çıkaracaklar o taýda. Wagty gelip barýar diýär. Ýagny barbyr sizi o taýdan çıkarıp goýberjekler diýär. Şoň üçin gelip diýär ýaşap beren ýurtlaryňyz ýa düzgünli özüňiz berjäy etmeli, o düzgünli kanunlar bar diýär. Ýani beýdimek bilen näme diýjek bolýar? Pasport zat diýen bolup talap etmeň. O ýurtlaryň kanunyna garşy gelýär diýär. O Türkmenistanyň öz kanuny bar. Türkmenistan kanuny şonu talep edýär. Olar diýen bolýar Türkmenistan kanunyna boyun eýjek ýagdaýlar ýok oğlum diýär. Boyun eýmese eýmeli. Türkmenistan kanunyna olar boyun eýmesen, ýöne sen ilşanadan talep etmäge hakyň barmy? Hakyň bar. Näme üçin sen ilşanadan talep etmeli? Näme üçin şoňa o döwletleriň hökümetleri goşulmaly, polisiýa goşulmaly, şoňa pähä gelbermeli? Olar ana diýär şoň ýaly diýär manipulýasiýa edýärler adamlary diýär. Ýa-da näme bilen jemleýär? Ünseriň keminen jemleýän sözüni. Näme üçin edýärler şunu diýär? Şo jurnalist diýilýänler diýär. Sebäbi olaň çarkyny aýlayan zat diýär, Türkmenistandan gaçyrylyp çykarylýan kirli pullar diýär. Ýagny bize Türkmenistanyň içinden ogurluk pullardan pul töleýärmişinler. Ýani maňa da pul tölenýärmişin. Şoň üçin menem pasportlaryň aladan ne diýämişin? Halkyň aladan edip pasportlaryň täzelip berilmegini talap edýärmişin. Şulo kalayıp gelýärmi? Adamlar şu lokala aýyp gelýärmi? Ýani Türkmenistanyň uğurluk pulundan maňa Türkmenistanyň rejimi pul töleýär. Menem Türkmenistanyň rejimini maskaralap, hat taýýarlaýan, halkara guramalarına ýüz tutýan adamlara hatlar taýýarlap berýän, ýani pasportyňyz üçin şulara arza berin. Türkmenistanyň rejimine basyş görkezsinler daşary döwletler diýip men rejimiň görkezmesini ýerine ýetirýän. Indi ha adamlar şu haramzada inni gahrmanmyşyn, şuram aktivistmişin, şuram tarapını tutup şuram hukumu gorap beren adamlar. Eýdi anlanam, ol adanatlyk näme diýip taparklym? Ne diýen bolýar? Küçücük problem bilen adyny tutan bolup da adamlaryň ünsüni şoňa tutan bolýarlar diýär. Şonu hukuklaşdyrýarlar, kanunlaşdyrýarlar diýär. Kemine de üstüne ýetirýär. Hawa diýene pasport problemasy ýa-Allah diýär. Hawa diýär. Ýa-da näme döwletiň ýa diýen ola pasport bilen näme işin var diýen. Taparklym hawa da diýen. Şoň ýalakda döwletiň bolmasa pasportyň bolmady diýip bolýar. Türkmenistan döwleti ýok bolsa, onda taparklym taparan degişli adamlar bar, ana Türkmenistanyň pasportyny göterip berenler. Çykdynlar, köçe bir ýeri, akça gurnasynlar, pasportyny ýaksynlar. Türkmenistanyň pasportyny ýaksynlar, döwletimiz ýok diýip.
Etip bilýärler mi şonu? Ýok. Onu talep etsinler. Amerikadan, Britaniýadan, Fransiýadan, Germaniýadan Türkmenistanyň pasportyny näme üçin kabul edýäňiz? Türkmenistan diýilen döwlet ýok diýip şolary düşündirsin. O näme üçin onu Türkmenistanyň laşar ýurt pasportyny alyp talipler var ýani, ýaşlar var ýa, syýahatçylar var ýa, Türkmenistan raýatlary. O näme üçin onu Amerikan hökümeti goýup berip oturýar olar? Eger Türkmenistan diýilen döwlet ýok bolsa, o döwlete degişlen pasport ýok bolsa, näme üçin onu Türkmenistan raýatlaryna hemme döwletlere gidip berler şo pasportlardy. Siz näme takalyk okap oturýarsyňyz? Döwlet ba, ýöne döwletiň içini bulaşdyryp oturan diktator rejim ba, şonu halat etmeli. Bular bolsa näme diýär? Döwlet ýok diýilen düşünjäni ornaşdyrjak bolýar. Näme üçin diýär? Düşünüp bilýän bolsaňyz düşündirin kommentariýa berip. Ondan indi bular näme diýär? O bular buň bilenem çäklenen o adamlar. Ene ýanky hukuk goraýjy diýilýänler we bulan tarapyny tutup oturýarlar da. Aktivistler hem şolaň tarapyny tutmalymyşyn. Ýöne bular näme etjek bolýar? Men öňüm diňletdim. Bular arada 2022-nji ýylyň maýynda, iýunyna sürgün edilmeli adamlar barada ýönek geçirdiler. Şolaň içine kimleri goşdy bular? Şolaň içine hatta şu diktator rejime karşı görüşýänler hem şoň içine goşup jedalandyrmaly diýip çykyş etdiler. Şo çykyşam kabul etdiler. Men ýene bir gedek şo çykyşy diňledeýin. Şo taýda hökümet diýip bir haramdadalar we bilen beýnesi biri we çykyş edip şu diye diktator rejime karşı görüşýän adamlaram biz diye jedalandyrmaly diýär. Şol rejimiň adamlary bilen belelikde. Şuna akylyna çatýarmy? Çakdan okmay öýdüňi diňläp görüň. Näme üçin şunu diýip biler şol adam? Ondan ýene burada hökümeti yamanlap, hökümet yani goşadyrnak içindäki terörist hökümeti yamanlap şolary ýalçyk halk öňüne çykyp gören adamlar bardy. Bil kastlyň olarak, yani propaganda işlerini ýönetip gören. Bular kim? Şol terörist hökümetiň adamlary bilen deň derejede jazasy çekiljekdir. Hökmany ýagdaýda. Kalba yoksan. Ülferin adamlar hökümeti yamanlap halkyň öňüne çykyp ýören adamlar bardyr diýär. Ýagny propaganda işlerini ýöretip ýörenler diýär. Bularyň hem diýär günäsi diýär. Şol näme terörist hökümetiň adamlarynyň günäsi bilen deň derejededir diýär. Ýagny terörist hökümet we diktator rejim we oňa garşy görüşýän adamlar we biziň hemmämiz hem deň derejedäki günäkar adamlar. Indi görüşýän adamdan günäsi näme şonu düşündirýärmi düşündiren ok. Şoň üçin hem diýär deň derejede de jazasy çekiljekdir diýär. Jazasyny çekjekdir ýok many ýagdaýda. Indi şu çykyşy 2022-nji ýylyň 25-nji maýyny etdi. Şo hökümet diýilýär. Şoň eden şu çağırışyna ýekije adam garşy bolandyrýan o taýda ýygynak geçirildi. 24 sany şol bilen meclisiniň agdasy diýilýän agdalar şoda oturdular. Şunu ýal teklif edildi. Şol oturan adamlardan birinden şuna garşy ses bolandyrýan bolmady adam. Indi ortada bir söz var. Молчание знак согласия. Ýagny dymmaklyk oňlamoklugyň alamatydyr diýär. Şolaň hemmesi ýanky ideýany dymmaklyk bilen kabul etdiler. Ýagny diktator rejime garşy görüşýän kimdir biri bar bolsa, geljekde diktator rejimiň adamlary bilen belelikde şolary deň derejede jedalandyrmaly. Olaňa betjeklerdi näme? Sürgün etmeli. Şoň üçin menem bar birden aktivistlerim, opozisyonerlerim, hatta diktator rejime garşy çykyş edip beren antan hukuklaryny goraýjy guramalan wekillerim. Şol sanna kimine jikjikin hukukyny gorap çykyş eden Julia Serebregirne kama. Geldi käridi hemma, geldi agatidemma. Tidem bular jedalandyrjak diýip oturýardym. Şo teklifim şolaň ýeňiňe naýdyldy. Şolam dymmaklyk bilen kabul edildi. Ananmayan bolsaňyz şolaň kanalynda Heseme Türkmenistan kanalynyň 2022-nji ýylyň 25-nji maýyndaky bilen geçiren ýygynyň näferedi. Bular jemi şo taýda 6 tane ýygynak geçirip, 6 gedek ýygynak geçirip adamlary, çağalary sürgün etmek barada, Afrika sürgün etmek barada karar kabul etdiler. Ananmasaňyz girip seredin. Men o taýdan şey diýip bölüp alamok, bilen öz aýdyşy ýaly. Bu diýe bir ýerjikden şey diýipçe çümçelap alýada diýe ullukan bir zat ýasaýar. Ýok. Senin 6 gep 5-ňiň 6 tam şonu sürgün meselesine bagyşlandy.
sürgün etmeliğinin kararı da geldiniz. Çağaları, temillik yaşına yetmedik çağaları sürgün etmek kararına geldiniz. Şu gepleşikleri ayırsanız da ol bizde bar. Ayırsanız da ayırı verin. Onu siz häzir bardığını yoktuğunu ödüňden bilýän näçe belki kemini ayırandır diýip düşünýäňiz. Ýok, dogry. Dogry. Ene şular ýaly halk düşmanlaryny gorap otyrdyňyz. Geldi aga, Juliya gelneje. Ruslan Mätiýew. Farid Tohmatullin hem beýleki goramaly. O näde bol aktivist bolýar, merdan Muhammedow diýilen adam, näde aktivist bolýar? Näde bulan toporlary aktivist ya opozisiýer topor bolýar? Ho. O göreşijileri jedanlandyrmaly, sürgün etmeli otyra. İlki siz şoňa düşünmelimi? İlki şo meseleni düşünmelimi? Bular kim üçin hereket edýär? Kime garşy hereket edýär? Aktivistler näme etjek bolýar bular? Opozisiýerler bular näme etjek bolýar? Öldürjek bolýar ho. Anan masaňyz giýirimde gepleşiň diňleň-de. Indi soňunda jemlejek adam. Indi bular ýan kaýdyjym ýaly häzir gollatjak bolýar. Öz çärelerini, häzir Washingtonda bular çäre geçirjek. O onuň binasynyň öňünde soň 2 tane ilşana öňünde. Şol bir wagtyň özünde de ha ýan ýakynly halmra feýnip çykyş edýärdi. Bular diýä opozisiýerler diýilýänler diýip ilka bir tane adama ýüzlenýär. Soň bir giden adama, bir giden toporlara ýüzlenýärdi. Bular diýä Merdan Muhammedow goran bolup diýä öýler awraýga adanjak bolýarlar. Bilen maskara edýärler diýä. Merdan Muhammedow goramaň diýä. Öýde çykyş edip otyr adamlar. Aktivistlere ýüzlenip, opozisiýerlere ýüzlenip, halmra feýnip öýde çykyş edip otyr. Na şonam diňleň. Goramaň diýä. Merdan Muhammedow goramaň, sizin goraňyz gerek geldi otyr. Ine Ettirmersen şonu. Sen bir sana karşı duran adam. Şol için aýdýar, sen hiç açan hiç ýerde haýty mitingde bolsaň, şo taýda Merdan Muhammedow adyny tutma suratyny goýma. Sen o ýigit öz azatlykda gezip ýörendeginde size gapma karşı duran, sizin siýasatyňyza ýalyp barýan işinizi, ýa samanasyny su goý berýän hereketlerinize karşı duran ýigit. Onun için siz şo adyny tutsaňyz siz bilim askar edýän. Etmeň şonu. Sen onu halaf etmegem, onu azatlyga çykarmagam, onu ýygyny ejer çekmegem bilim borçy. Ünsüren adamlar ilki birlikdanla ýüzlenýän ýalydyr, bir adama ýüzlenýän ýaly diýä. Tenni haýsy ýurtda, haýsy mitingde bolsaň, şo taýda diýä Merdan Muhammedowyň adyny tutma diýä, suratyny moýma diýä. Soň sebäbini düşündirýär. Sebäbi diýä o ýigit diýä, ýani kemine diýä. Adatlykda gedip ýören döwründe size garşy duran diýä. Ýani taňa diýen o. Tutuş opozisiýerler aktivistlere garşy duranlygyny aýdýar, dogry aýdýar. Öýde boýnalyp otyr. Tapar näme harmra feýnifni öýde boýnalyp otyr. Kemine ýani Merdan Muhammedow siziň hemmäňde garşy çykyş etdi diýä. Siziň siýasatyňyzda alyp baran işiňizde we hereketiňizde garşy duran ýigit diýä bu. Şoň üçin diýä, şoň diýä adynam tutmaň diýä. Suratyna goýmaň, sebäbi şoň adyny tutsaňyz siz diýä bizi maskara edýär. Hamala şoň adyny tutmak bilen näme etjek bolýarmyşyn? Biz öýdemizde utuk kazanjak bolýarmyşyn. Biz şoň üstü bilen şoň awray bilen awraýla boljak bolýarmyşyk. Şeýle bolýardy. Şonam etmeň, onu halat etmegem diýä, onu adatlyga çykarmagam, oň ýygyna ejer çekmegem diýä, biziň borjumyz diýä. Bolýar adamlar. Indi men bir küçüklikde men pikirimde baranlar boldy. Şulan şu gurunacak bolýan şäheretine goşulmaly, goşulmaly, ýa-ni gollamaly, gollamaly. Şu gepleşikde men düşünürönmürün diýip umyd edýär. Birinciden näme üçin Türkmenistan şolar ýaly bolaşyk ýagdaýda? Näme üçin türkmen halky beýlek halklara meňdeşlik bir şolara meňdäp bir ada bulagan bolsa, iwaly bir jemgyet gurup bilmedi, gurup bilen ok. Men şoňa analiz berdim düşünen bolsam. Men şu gepleşikde türkmen halkynyň şu aňynyň zaýalygynyň nirelerde ýatanlygyny, şoň nähil görnüşlerde ýüze çykýanlygyny men açyk görkezmek üçin şu gepleşik etdim. Näme üçin men gepleşigi dälhana diýip atlandyrýar. Dälhanadan reportaj diýip atlandyrýar. Sebäbi bu ýagdaýy başgaça atlandyrmak mümkin ýa, bu psikologiýany bar. Bu zaýa psikologiýany başgaça düşündirmek mümkin ýa. Şu mysallary men haýtydyr örgeni toplaryň üstüne hüjüm etmek üçin edem bu adamlar. Men şunu türkmen halkynyň näme üçin işiniň bir ýol alyp barmaýan,
Näme üçin biziň şeýdi bulaşyp öz pohumyda ödümüň bulaşyp oturanlygymy açyk görkezmek üçin edýär. Bu da türkmen halkynyň özüne hem bir maýatyna bir mahsus zat. Şo mahsus bolmasa şo zatlar ýüde çykan o adam. Indi maýdýanyň ýanky şu zatlar edip oturan, şu görüşe garşy çykyp oturan adam biz goramalymy, şonu bar gollamalymy diýär. Siziň şo soraňyda ine şu gepleşip jogap berenler diýip umyd edýär. Gelmeýän diýip halmra söýüni falan öýde aýdyp otyr. Merdan Muhammedowyň awraýyndan peýdalanjak bolmaň diýär. Özlerim şu çakaçeni yekece aktivistim. Ejir çeken yekece adamın arkasında durup çıkış etmedi. Bar eden zaten näme aktivistlerin işine töhmet atmak, aktivistlerin öňüne päshelçilik döretmek, aktivistleri maskaralamak, hem aktivistlere hıyanet eden ýan kıyal cinayetçiliğin tarapında durup senin bu edýanyň oyun näme? Indi şu adamlar goralmaga münasip mi? Bu adamlar özlerine opozisyoner diýen o. Özlerine aktivist diýip atlandyran ok. Diktator rejime garşy görüşýänler hem cezalandyrmaly diýip otyrlar. Onda soňa düşünýän ortaňa şu adamdan kimdigini bize de düşündüriň o onda adam. Komentariýa bölümine ýazyň, şular kim onda? Şular kim düşündiňizmi? Şular kimdigini düşündiňizmi? Düşünün ortaňa komentariýa bölümine ýazyň. Awa. Ýöne medeniýetli şekilde ýa. Gepleşigem meni ha Janyanyň türkmeniniň bir ýeriniň şu dili bilen jemleýän. Şu günlükçede ünsert dinleýän üçin köp sag bol. Bu dogonuňyz keýler iyi düzelmiýär. Bular velezina. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.